49-njy jelese 49-njy bölek sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, mübarek Kadir geceleri. Otam şu geceleri başardığımıza göre ibadet bilen geçirmektik. Ibadet diýenleri Allah teberek we taalaň bir her buýran zady bolýar. Şo buýran zadyna görä bolmaklyga ybadat diýilýär. Şu wagt men gürrüň berip otyryn we siz hem gulak asyp otyrsyňyz. Men başardygymdan öwretmekçi we siz hem başardygyňyzdan öwrenmekçi. Şu-da bir Gadyr gijäň ybadatynyň biri. Parh etmeýär ýagny hetmin barahym etjek bolýanym türkmen ilarida bir hetmin namaz okymalymyka diýilýär-de. Ýa hetmin araza tutmalymyka diýilýär. Bagş araza diýilýär. Hetmin hamana ybadat diýilende-de. Hetmin bir araza tutmalymyka diýilýär. Kuran okymalymyka diýýärler. Bulaň hemmesi ybadat. Ybadat diýenleri her bir zady ki Allah teberek we taala şony Yslam dinimizde buýruk edip edipdir, şoňa ybadat diýerler. Şu Gadyr gijeleri musulman doganlarym ybadat bilen geçirmeklik bilen, ýagny namaz bilen, zikir bilen, Kuran bilen, öwrenmek bilen, öwretmeklik bilen, şoňa meňzeş baraka, emmeruf bilen, ýagşa çagyrmak bilen, ýamandan gaýtarmaklyk bilen, o şoňa meňzeş başga ybadatlar ki, Yslam şoňa buýrupdyr. Bu gije gürrüň başynda bir has gürrüň aýdaýyn, inşallah taala. Ondan barasynca sorag jogap bölümine. Bir hadis bar. Resulullah aleyhisselamyň mübarek hadis bar ki, kulu ez-zite diýipdir. Zeýtun ýagy iýiň, weddehinu bihi fe innehu min şejereti mübareke diýipdir. Zeýtun ýagy iýmeklik we şo bilen emmanyň ýaglamaklyk. Zeýtun ýag şu il arasyndaky tapdylýan zeýtun ýag, zeýtun ýag. Tebiiden tebii bolsa, bir elle bejerilen bolsa beter gawy. Onam şol Kuranda da Allah Teala Teala min şeceretin mübareke gelýär. Bir mübarek bagdan gelýär. Onam şonda kän haýyr bar, kän bir peýda bar şonda. Onam şony Resulullah Aleyhisselamyň özi iýmeklige şony dessur beripdir. Onam şu mana şu ýa seneti ýaglary şo biz harç etýäs ha. Şu bärdäki ýaglary alyp göremzok. Bärdäki ýaglaryň-da bar hem şondan beter kän parhy ýok musulman doganlarym. Onsoň şu zeýtun ýagy iýmeklik, zeýtun ýagy öz ýagyňa goşmaklyk, doň ýagyňa goşmaklyk, başarsaň halys bar hem şony ýumurtgany aňry bärden daglap iýmeklik. Şo bir şonda bir kän peýda bar. Bu Pygamber aleyhisselam o bir aýdan sözi näme? Weddehinu bihi diýipdir. Şo bilen ýaglamaklyk emman janyňy. Indi oglan bolsun, hatda oglanyň hakyny men dagyk ýadymda başga bir aýratyn bir hadys gördüm ki, oglanlaryňyzy-da şo bilen ýaglaň. Näme ýaglamaly? Ýaş ulakam bolsun, ýaş kiçjik bolsun, emmanyň ýaglamaklygyň bir tertibi bar. Indi hop şaýat adamlaryň tebigatlar fark etsin. Zeýtun ýagyň tebigaty bir germ, meň bilşimden. Onsoň biraz emmanyň gyzdyrmanda duranak. Ýöne şol şaýat tamanyn ýa kolzaň ýagy-da emmany ýokman duranak. Ýa şoň badamyň ýagy bolsun. Muny has tebiplerden sorasaňyz-da gowy bolar. Ýöne hadysda gelen zat Pygamber aleyhisselam şol ýaňky zeýtun ýagy tabşyrypdyr-da. Onsoň muny näme etýärsiň hamana, hamama gireňde, hop sen üçä saçyňy ýuwjak bolsaň saçyňy ýuwýaň, sakgalyňy ýuwjak bolsaň sakgalyňy ýuwýaň, sabynyňy çalýaň, şampuňy ýuw urýaň, tekmil emmanyň baraka arassalaýaň, tekmil arassaladyň indi. Ýani sen emma suwa düşüp çykjak bolup duran ýagdaýyň. Ştada emmanyň ýaglamaklyk bir ýedi günden, bir on günden wagtlyn wagtlyn şonda kän peýda bar. Näme etýärsiň indi? Eýni ýaňky aýtşym ýaly suwa düşdüň, Saçyňy ýuwduň, sakgalyňy ýuwduň, tekmil emmanyň malahym şu suratynda arassaladyň, indi çykmadan öňünçä näme etýäň, çalgy bilen bir emmanyňy bir gurtýarsyň. Emmanyňy bir gurtýarsyň, oňam ýaňky zeýtun ýagdan bir mydar ýa haýsy bir ýag iki müýesser bolsa eljana guýýarsyň. Häkede akyny öňçe şony saçyňa çalýarsyň. Gawy edip, düýpleşdirip, gawy edip ýaglaýarsyň saçyňy. Bir hetdi mutewessit. Ondan ýene bir guýýarsyň, soram näme etýäň, sakgalyňy gawy edip ýaglaýarsyň. Oňam şonda habardar bolmaly ýene gözüňe degamasyn. Gözüňe bir munda zerer bolsa, bir bir hormetli-da gözüň soram. Şu sadaň bilen gabat, maňlaýlaň bilen gabat, gulaklaň bilen gabat. Goşa suratdan jüdägäni ýag alypda barsyň, göbegiň özi şol ýaňky ýarjagyna urmaklyk. Şularda kän peýda bar. Ondan mundan soram kelläňe urduň, sakgalyňa urduň. Ýene ýag jagy bolup tagaýaňdan başlaýarsyň o etekden. Şeýle birden çalýarsyň, gawy edip şony sypalap, sypalap dyzyňa çenli ýene bir munda alyp bar hem deperäjigini. Ýene bir mydar bar şeýle, göwsüň bilen gabat, synäň bilen gabat şeýle küllen mana hem çalmaklyk. Soňra sol aýagyňa mustahap-da, ýani sagdan başlamaklyk, soňram sola geçmeklik mustahap. Ikisini bile edeniň welin bir günäkärçilik ýok. Onam şeýle küllen bedeniňi ýaglap çykýarsyň, külli bedeniňi. Her bir muýesser bolan suratynda. Beter käneldeňak, beter azaldaňak, eý şi kerem ýaňky warazin zat çalýarsyň-a. Şonda ýaňky ýagja bolýar külli bedeniň. Ozam bir bäş daga bolar, on daga bolar durarsyň bir mydar emmanyňa siňsin. Ondan soňam hammamyň suwuny bir gyzgynjak suw. Ýakar ýakmazrak bir ortamyýana gyzgyn bilen ozam näme etseň kelläňi, sakgalyňy, külli bedeniňi ýuwýarsyň. Ozam ohm ta ahyrda çykjak bolýan da indi. Şonda dige bedeniňi wala hem çalgy bilen sübürme. Soň sakgalyndan zadyndan suw akýa, saçyndan suw akan bolýa-da, kelläň zadyny bunda ganymatly guraşdyrsaň, sakgalynda guraşdyrsaň, ozam osalam näme etseň şo durşuňa köýnek zadyňy geýseň. Ozam şonda bir kän peýda bar musulman doganlarym. Resulullah aleyhisselam öz mübarek bir tabşyran zat şi. Oglanjyklarymyz-da şeýle. Oglanjyklarymyz şu wagt basyp oturyňda, we sen dinleýänleri biziň dünýämiziň-de abadysy, ahyretimiziň-de abadysy. Ine kem sen şu wagt aýal doganlar bardyr. O men oglanlykdan ýadymda-da şo sabyn çalyp, sabyn luks ýüzüne urup, ýüzüne urup. Halyňky şol ýüzüň ýagyny aýyrýanda. Ýüzüň ýagyny aýyrýar, onda peýda ýok. Belki hadysda men syrahadan gördüm, Pygamber sallallahu aleyhi mübarek hadysynda el bilen iýmekligi buýrupdyr. El bilen iýersiň, sünnet galan bilen iýmene günäkärçilik ýok. Sen sünnet eliň bilen iýersiň. Otam şol çekdirmedir, süzmedir, şoň ýagy bolýar-da. Ýagyny ýalaýarsyň elleňi. Ýalaňda barmagyň agzyňa salmaly däl, gapdalyndan şeýle ýalaýarsyň, ýalaýarsyň. Soram baryp ýuwjak bolanda ýuwýaňda eliňi. Şo galan ýagyny pyýasa eliňize çalyň we ýüzüňize çalyň diýipdir şony. Şonda kän peýda bar musulman doganlarym. Ýani şu ýüz-gözüň çüýüni çürük gurýar ahy zat etýär. Şunuň bişter şuň ýagynyň ýoklugyndan bolýar. Otam inşallah taala şu-da bir gawy zat, ýani diz agryňa, bil agryňa, külli bir bedeniňe bir hata şu ýanky oja aýdanda ýadyndan çykarmaly ýa-da jüdägäni ýag alyp şondan göbeň bar ahim öý şol deşijegi bar-a göbeň deşijegini hakgaý şu ýaglamaklyk gulaklaryň içini ýaglamaklyk şu suratynda burnuňy ýaglamaklyk şu ýüzüň şeýle ýaglamaklyk gözünden aýra gaşyň depeleri bilen gabat şeýle ýaglamaklyk şunda kän musulman doganlarym peýda bar inşallah şony başardygymyzdan zeýtun ýagy alaýlyň we zeýtun ýagy başardygymyzdan iýeýliň we şu suratynda wagtly heftede bolar On günden bolar şu zatlar emmanyň ýaglamaklyk. Köplenç şu wagtam ana kelle gijiýä bilýäň. Kelle gijiýende biz pikir etýäs hapa üýşýärmika diýýäs şoňa. Halyňky şu kelläň eteginde ýag bar. Şu biz esas kişi şimiýaýy şampul bilen ýuwýas ahy. Şu ýagyny aýyrýar. Şu wagtam sakgaldan gijiýende ýa kelläni gijiýende şu keremde ýa warazin alypda dogry uçlany degir akam şu tak degireňde Şol aýrylýar şoň gijirgesi. Hapa ýok ne ösüp barýan näme tozan barmy ne alyp barýar tozan barmy. Indi hemme zatda gülalalyk bolar ki gadymky sygyr bakma ýok goýun bakma ýok goýnuň tozany ýok sygryň tozany ýok. Bu zatda kendi gürüm jürüm bolup gitdi ki bilýäňmi. Şo köplenç emmanyň saçyň sakgalyň aşagynda saçyň aşagynda ýag bolmany şo beter gijiýeligine sebäp şo zatlar musulman doganlar. Inşallah şu zatlary etsek ýani wagan biziň hem dünýämiziň hem ahyretimiziň Abadysy şu zatlarda bar musulman doganlar. Hop baraýly sorag jogap bölüme. Salamun aleýkum. Ýalla, aga Seýit. Waleýkim salam. Sen nirden geldiň? Seýitjan gowmyň? Namaz ruzy kabul bolsun. Dogan kabul bolsun. Sag atýarsyň ony. Gurgun atyn. Alhamdulillah. Özüňki de kabul bolsun. Nobat ýere kepden. Aga Seýit sen öňçä ekeniň sen aýt aga. Ahun näde näme fezai mejazide doldurypdyrlar-da ol bir zat aýdypdyr ol bir zat aýdypdyr. Näme bola? İnşallah taala açyşlar türkmen bolan bolsa durulan bor diýipdir açyşlar inşallah taala. Jan musulman sen soraň bolsa aýda. Ýo, bir halyň soraşaýyn diýdim, fakat şu. Ýüzüň ak bolsun, salamat bol, saňa ýakyn. Açyşar inşallah taala, açyşar, darygyp durmaň, açyşar inşallah. Bolýar, bolýar. Bolýar gözüňe döneýin. Hoş bol. Bolýar, bolýar. Hop. Ýaňky gelen, ýaňky Seýit şahyr bar. Ýakynlykda bir şeýr goşdy. Şo musulman doganymyza. Hop, Agaýy Uweýs. Jelil. Tanýan oglanlam däl bular. Men birden-de hop ady urýan, o hem tanyş bolup çykaýýar. Göreli. Üç nefer vurdum. Üç neferden kendi icazet bermeýär. Ýazga bir aýt. Hiç bir aýt gelbilmän. Selamun aleyküm. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Sagmy atýorsyň? Elhamdülillah. Armada akunjan gowda mı? Salam, gowy, gowdy, gowy men Jamsyn man oğlum, soraň aýda. Elhamdülillah. Ahun men soragym şudy ki bir musulman adama kafir diýmek näjire? Bir musulman adam, bir musulman adam başga bir musulman adama kafir diýse, şoň diýmeklerine bir sebäp bolýar-da. Bir adam bir musulmana kafir diýip agzyna almaklygyna bir sebäp bolýar. Şondan bir erbet ýagdaý goýupdyr, şondan bir teleke zat görüpdir. Ýa hulasa şoň üçin göwnüne degipdir. Haýsy bir ýagdaýda. Bolsam şo musulman musulmana kafir diýende, şo tarapyň eden işi kafirçilik bolsa, hamana Kurana sögüpdir, hüýt kafir diýen bolsa, Pygamberimize sögüpdir, hüýt kafir diýen bolsa, şol ýalak çyndan kafirçilik bir iş edip-de, şo forumadaky eden bolsa, sen oňa musulman kafir diýse, onda bir irat ýok. Emma aýdan kepi dogry bolmanda, nahak bir musulmana kafir diýseň, onda şo tarapyň özüni kafir bolýar şo kep bilen. Hudaý saklasyn. Aha. Ondan bir e, neme de barmy? E, hadisi bir Kurany ondan bir delil hem barmy? Hawa syrahatan Resulullah aleyhisselam öz hadisinde gelýär, alfazy beter daýyk ýadynda da faqad ba biha ahaduhuma diýip. Haýsy bir musulman başga bir musulmanyň doganyna kafir diýip aýtsa, faqad ba biha ahaduhuma. Şoň birden biri diýipdir kafir bolar diýip Pygamber aleyhisselam. Mhm, dogry, dogry. Şodur. Soragym şudur. Boldy musulman doganym. Boldy Allah ýaraň bolsun. Bolýa bolýa. Salam aleyküm. Hop musulman doganym gapdalda biriň barmy ýa? Bir şumy, bir şumy işdikler. Hop bar. Sorag jogap bölümine baraýlyk ýaňy ýazgylara. Hawa, eger bir ozri bolsa, dykgat ediň göze, namaz jamaaty oturyp okymaklyga ijaza barmy diýipdir-de. Eger bir ozri bolsa, sen şu atamana indi farz namazyň jemaaty bilen üç rekat oturyp wajybyň jemaaty fark etýär. Fark etýärligi näme? Janyň sag, keýpiň kök bolup durka, farz namaz bilen üç rekat oturyp wajybyň namazyny oturyp okymaklyga ijaza ýok. Hetmin janyň sag bolsa, keýpiň kök bolsa, näme etmeli? Şony dik durup okymaly. Elbetde, şu farz namazda-da, wajyp namazda-da namazyň başynda hawaň ýok. Hawaň bilen degşigini dik durup biljek däl. Şeýle dälmi? Şo suratynda oturyp okymaklyga ijaza bar. Ýa namazyň içinde bolýarsyň, namazyň içinde hawaň degişýär birdende. Şonda näme etýärsiň? Oturyp okaýarsyň. Oturyp okyp dursuň, bir wagtda bar ahmana hawaň düzelşaýýar. Ýa maşa näme ijaza bar? Dessur bar, ýa maşa turmaklyga. Elbetde, nefil namaz bar, sünnet namazlar bar. Şamany ýaňky dehret namazy bolsun, metjit namazy bolsun, tahiýatul mesjid, ýa şi tarawa namazy bolsun, ýa namazyň öňündäki ardyndaky sünnetler bäş wagt namaz okaly. Bularda oturyp okymaklyga ejaza bar. Dik durup okysaň kamyl sogap, emma bäş wagt namazyň bar hem ýaňky sünnetlerini oturyp okysaň ýa tarawa oturyp okysaň oňa ýarym sogap bar diýýär. Şu taýdan şony galat etmeli. Ýa hamana maşynda bolsaň mundaý diýen hawa. Uçýandamyşdyň, ýa maşyndamyşdyň, ýa taýbylyň içindemişdiň. Şeýle bir ýagdaýlarda dik durup okyp boljak däl. Çe farzyň bolsun, çe wajybyň bolsun. Sen şo taýda näme bolýarsyň? Şonda şony oturyp okymaly. Elbetde bir gürrüň bar. Namaza haman sen şu wagt indi barýaň-da. Bir ranadan sataşyp dursuň. Saklanak, bilýäň, dähretiň bar. Okyjak bilen saklanak. Näme etmeli? Oturan ýerde okymaly. Taýmyl bolsun, maşyn bolsun, motor bolsun. Şo oturan ýer okyýarsyň, yzynda oturýan motoryň yzyny felezenna. Okyýarsyň. We şo suratynda bar ahy. Namazyň sen şondan tökenden soňra äwweli pursat şoň kazasyny almaly ýerde. Maksada barýarsyň, terana garşy barýarsyň, nananda sakla diýip dursuň, saklamapdyr. Näme etýärsiň? Oturan ýerde okyýarsyň. Ýöne äwweli pursat baranda şo namazyň kazasyny almaly inşallah. Hawa, bu tada bir musulman doganymyz Agaý Metin, Molla Metin Seýfi doganymyz ol köpden köp töhmet urýar ki, ýöne bir ulakan ýalan bir urýan töhmeti Penç Piri diýýär da maňa. Penç Piri diýenleri şi Pakistanda bir jamaat bala. Ola, o da ehli sünnet. O da Hanefi mezhep. Ýöne Hanefi mezhep bolmaklyk bilen bir has has zatlarda şu ehli sünnet we cematyň öz gelen düzgünine ters zatlary bar. Hamana näme? Öli eşitýärmi, eşitmeýärmi? Küllen düýbünden red etýärler. O öli eşitýär diýenleri gaty-gaty bir kepleri aýtýarlar. Şol pençpiri diýenleri şol bir gatylyk etýärler-de. Hanyki öli eşitýär eşitmeýär haňy biz, biz öli eşitýär diýip aýtýar. Gabryň ýakynynda haýsy bir wagtda, haýsy bir ölä, haýsy bir Allahdan irade eden adamda, haýsy bir ki Hudaý eşitdirse eşitdiren bolýar. Pençpiriniň bir akydasy şo. Ki bihut şu wagt şu Hudaý meni maňa töhmet urup kesýär-ä. Bir bu däl ki, inçeme töhmet urupdyr. Hop. Allah hedaýat etsin bendäni. Ikilenji şo pençpiri diýenleň bir erbedräk bir akydasy bar. O-da bir mesele ijmaý, ýaňky Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz mübarek gabrynyň ýanyna baraňda, Es'elukeş şefa'ate ýa Resulullah diýmeklik şo zada. Dört mezhepde, hasdan has-da Hanefi mezhepde bar zat, munda hiç bir irat ýok. Pygamber öz gabrynyň ýanyna barýar. Medinesi Nebiýe baraňda däl, Medinä baraňda däl, metjidiň içine gireňde däl, ýok. Dogry Pygamber şo mübarek huzuryna baraňda salam berýärsiň, o salamdan soň Es'elukeş şefa'ate ýa Resulullah. Ýa sen men şefaat edewür kyýamat güni diýip, şoňa meňzeş elfazlary aýtýarsyň, kepleri aýtýarsyň. Şo dawa hanefi mezhep belki dört mezhepde bar zat, gynansakda şo penjpiri diýenleri şola şu meseläni bar ahy talyban külen kabul eden akly ýagny. Mümkin şeýdip düşündirip duýgyny külen kabul eden akly. Ki elhamdülillah wal minne men şoňa gaýyl hiç bir ýagny bular bir hemmesi boş töhmetler. O şoňa meňzeş şol musulman doganlarymyz ki şolara penjpiri diýilýär. Şola şi öwlüýalar çagyrýarlar, zat etýärler bara, şylary tekfir etmeklik şolaň ugrunda kän. Derrew şi ýa falan ýetişe bor, ýa falan diýseň, şolara kafir, moşrik bara hem hokum bermeklik şolarda gynansakda bar. Ki alhamdulillah ol mende siz men gürrüňlerimden habarym bar ahim şeýle men beýle bir musulmana kafir ýa moşrik diýip hiç wagtda bar ahim şi il arasyndaky täwilatlar bilen men aýdan däl musulman dogan. Ondan soň indi musulman doganlar men ol ýazan kitabym Üç däne ulakan alym, hakyky dýubendi ulamalaň barahym öz ulamalarynyň täýidi şo. Men neräň şägirdi, men Goştuň şägirdi. Men neräň şägirdi, Ejebagyň Hanefi tagsyryň hüjresinde men dört ýylla okydym. Keşoň ogly Mufti Abdulaziz Hanefi bolsun, o Mufti Taki Hafizollaň şägirdi. Men imany, agydany, zady biz şolardan öwrendigini. Ondan äktensoň Goşda barsaň. Molana Mehmet Ýusuf Huseýn Pür rahmetullahi aleý, Mowlana Muhammed Ýusuf bin Nuri rahmetullahi aleý, Mowlana Musa Ruhani Albazi rahmetullahi aleý, Mowlana Reşid Ahmed Gongohi rahmetullahi aleý, ta ki gitgöň Mowlana Enwer Şah Keşmiri rahmetullahi aleý, şularyň hemmesi halys dýubendi. Dýubend diýenleri Hanefi mezhebiň gaýym ýerine diýerler. Başga bir zat däl o. Hanefi mezhebiň gaýym ýerine näme diýerler? Dýubendi diýerler. Men şu Amanullah diýip bir at goýupdyrlar-a. O tada şon ýalak bolar. Onam aýtjak bolýanym, ýa, näme kem. Bir göreýin üstada barmy? Eteräk çüwri. Ýaňky Molana Çabahary Hafizullah bir däne kitap ýazypdyr. Başda terjime digini El Muhannet alel Mufennet diýip. O kitabyň öz uzak dessany bar. Şo kitaby men mundan owal üç okyp çykdym. Düýnüňinde ýene başdan aýak bir okyp çykdym. Elhamdülillahi wel minne şol Dýubendiň agydasy şol. Dogry Hanefi mezhebiň Bonýadyna görä dört mezhepdäki akydany şol içinde kamyl aýdypdyrlar. Men şol Äl-Muhannetdäkisindäki näme bar bolsa, men şoň başdan aýagyna awwalda hiç bir küçükden terdidim ýokdy, şu wagtda küçükden terdidim ýok. Şoň içinde näme bolsa, meň akydam şol akyda, osam bu barada maňa aýdyp duran gürrüňi bir gury töhmet-da, gury töhmet ýa. Hop. Baraýly başga soraglara. Salam aleýkum. Waleýkim salam we rahmetullah. Gowmyň? Elhamdülillah ustad gowmy Allah kuwwat. Elhamdülillah sagmy atyňmy? Janyň sagmy? Jan Seýitjan, işiň bolup geldiňmi? Sorag bolup geldiňmi? Internetiň gawy dämi näme seň? Seň internetiň gawy Sesim gelmeýär ussat. Ha, sesim seň sesiň şu wagt gaty bes bolup gelýär. Sesim barýarmy şu wagt? Ýa seň internetiň gawy däl. Elhamdülillah, Hudaýa şükür. Jan Seýitjan, işiň boldumy? Ussat men bir e, Aýda. Ýok, mütässifana Aga Seýit seňki bolmaýar. Sen bize wagt alýar. Gelibilmeýäňa Seýit. Internetinde muşkil bar. Internetinde muşkil bar. Hop. Bareli musulman doganlarymyza kim gelýär? Ya Allah. Alo. Assalamu aleykum. Salam aleyküm. Hajy daýy gowmy halyň? Alhamdulillah. Salamatym özüň. Alhamdulillah. Jam musulman dogan. Aleyküm. Jan. Hajy daýy. Alhamdulillah. Men ýan bimar. Hop. Hawa. Bir bezme bir şeraýaty piş gelýär, özüniňkiden, ärinden, oglundan hiç biri bolmaýar, men ýanynda bolýan, duhtaramymyz bolýar, bilýäňmi? Hop. Bir käýerde bir ittifagy düşýär, bir arassalamaly bolýar, etmeli bolýar, bilahare namährem-de. Şuny Hop. soraýyn diýdim-de, şu birden günä galýasmy, günä galmaýasmy birden? Hawa, sen muny bar-a, hem şol bimarystanyň personelleri bilen, başlyklary bilen, zatlar bilen gürrüň et. Beýle bir zada saňa ijaza ýok beýle. Gürrüň et, Dogry. Ýok, şol olar diýýär, şol özüňiz diýýär, biz diýýär, biz başarmaýas diýýär. Bilýäňmi, bulardan kömegem isledik. Hatda men diýdimem, şunjurek men namährem bolýan. Özüňkiden hiç biri ýok şumat. Olar gelýänçä-de bolmaýar, şaraýat hiç gelmeýär. Bularam ýok diýýär. Baýat özüňiz enjam bermeli diýýär. Sen wede şeýle bir ýagdaýa giredeňde şerigat boýunça dessur şi, Awal ahyra sen doga et, Ýa Rabbel Alemin, meni şu ýagdaýdan nejat ber diý. Nejat tapmaklykdan üçin tedbir-de et. Eger bolmajak bolsa, Ýa Allah diý-de, şu işi men öwez edeýin diý-de doga et-de işiňi öwez etmäge ugruna düş. Ol şerigata küllen ters bolýar, bolmaýar. Boldy. Boljakmy inşallah? Boldy. Sag ol. Bolýar, bolýar. Boldy. Allah Sag ýarar. ol. Salamat bol. Haýyş et. Taňry ýalkasyn. Bolýar, Sag ol. bolýar, sag ol. Pälwan gowmy? Salam aleyküm. Wa aleyküm Akunada. selam. Sag Salamat bolsun ýok. ibadet. Dogam Alhamdulillah. gowmy? Alhamdulillah. Jam Hudaý. Jam Akunada bu petşanlaşma Anam hammama girýän, gosluň tökenýär, oňçak täret etýän, oňçak tynja gitýän, täret edilýän, gosl etýän. Ondan Hawa. soň endamyň söýýän, ýeriň ganyýar. Ýa mubtelaty wuzu piş gelýär. Hawa. Anam şonda gosluň täzelemelimi ýa gerekýärmi, çykamalymy, soram täret kylamalymy? Fakat dehret kylmaly. Aha. Gosluň bilen işi ýok. Weze äsle men saňa sadece gürrüň aýdaýyn-da. Gosl edip duň, eliň ganap du. Gosl edip duň, emmandan ýel çykyp du. O gosluňa repti ýok. Gosluň kamyl. Ýöne dehretiň bolmaýar. Şonda dehret täzelemek bolýar. Hawa sözüm. Okey. Ol ahun nädanym wuzu alýaň şumat. Meň ennem pahyr aýdardy wuzu alaňda diýerdi, ýüzüň ýuwagyna eliňi ýuwup durkaň gurymylla ýüzüň basymrak al diýerdi. Bilýäň onam şuny sada gylgyrrak bolýar, eliňi ýuwýaň, ýüzüňi ýuwýaň, aýagyňy ýuwýançaň ýüzüň guryp barýar. Hawa. Bu näjele bolýar? Bir nöwede mustahap şol. Ýagny barahym eliňi ýuwulýarsyň, eliň gurymaka ýüzüň, ýüzüň gurymaka bulaman eliň bilýäň. Şu mustahap emmanyň küllen gurymaka ol oz ýuwmaklyk. Indi bir wagt hamana hawa gyzgyn bolup gurysa hop tada sende bir muşkil ýok. Hamana ähwazyň barahym sen çelpenç derejesinde, penja derejesinde bolsaň beter gyzgyn. Sen ýüzüňi ýuwduň ta aýagyňy ýuwýançaň barahym ýüzüň guryýar. Ojra bolsa ki biziňde ygtyýar ýok. Ýöne bir gürrüň bar, dehe kylyp duň, näneň oglunyň çagyrýar. Gitýärsiň, gelýänçäň kamyl eliň ýüzüň gurypdyr. Yzyny alyp gitjek bolsaň-da hiç bir muşkiliň ýok, ýöne gawusy başdan başlamaklyk ýöne. Alhamdulillah. Ha şeýle. Salamat bol. Mamnun. Bolýar agam bolýar göz gözeni bolýar. Salam aleýkum. Allah ýaranyň bolsun. Ha. Dikkat ediň öze. Ahun molla sögmeklikde parh etmeýär. Çe ähli hak bolsun, çe nahak bolsun. Ahun molla sögmeklikde iki form sögmek bar. Onsoň şo sögmeklikde bir suratynda dinden imandan çykarýar. O bir suratynda dinden imandan çykarmaýar. Näme suratynda öze? Ahun mollaň eger her hal parh etmeýär. Hak bolsun batyl bolsun işim ýok. Sellehine sögse. Sakgalyna sögseň, donuna sögseň, ýa şoň manahym aýtýan kefine sögseň, iman agydasyna sögseň, adam külen dinden imandan çykarýar. Muň hiç bir bora berhurdy ýok. Şe batyl bolsun, şe hak bolsun. Hamana ähli batyl Kurandan aýdyp dur. Şo Kurandan aýtýan kebine sögseň. Batyl bolsa bolsun, aýtýan kep hak ýöne. Byjyra bolsa diniň imandan çykarýar. Emma ahun bilen urşupdyrsyň ýeriň üstünde, ýurduň üstünde, ýene bir zadyň üstünde şu zatlar derekli ahuny sögýäň. Sakgalyny tellehine bular ki şairi islam diniň alamatlary bulara sögüňak. Şu ahunyň şu alyp barýan diýanat ýoluna gahar gelip şu ahuny sögýärsiň. Munda fakat barahyn şol günäkärçilik bolýar, eger nahak sögen bolsaň, hak sögen bolsaň ki näme hop sögüpdirsiň-de näme ol Hudaý Taala elbetde agzyňa bihut kep alsaň ol günäkärçilik bolar. Hulasa şu gaharyň gelip bir kep aýdypdyryn, eger aýdan kepiň hak bolsa, bu tada aýtjak bolýanym dinden imandan adamy çykarmaýar ýagny. Onsoň şu taýdan dykgat ediň özi eger hakkany ulamalaň aýdan hak kepine sögseň ýa nahak bir ähli batyl ulamada bolsa aýdan hak kepine sögseň Ýa-da o näme batyl kep aýdypdyr, bir dogry kep aýdanda şu dogry kepini sögseň, şol haky inkar etdigiň bolýar, ştatyndan gaty göwrämi çekmeklik gerek. Ki dini imany külden hatar oklaýar. Ha dykgat ediň özi neshe her wagtda mamla etsek, hetmi şoň wagtyny belli etmeli. Orak diýilýär. Orakda muşakkas bir amana borjy sebilen çaryň şyňa aralary bolýar. Taryhyny belli etmeli. Ýogsam mamla dogry bolmaýar musulman dogan. Hetmen şony belli etmeklik gerek. Ha. Hammamda gost edip durkaň depeden suw damýar diýýär. Bularda irat ýok. Göre. Hammama gideňde gitmeýärsiň aýak gola gitýäň. Ohammara hem nejasat degerlerinden ýuwýaň. Boldum hawa. Otam sen soram indi inim haram bolup bu tadan köýnegime suw çyçrady, pytamdan suw çyçrady. Bularda irat ýok. Onda sahty kendi bir aýra bir gürrüň da. Bilýäň, onda buhar bolýar, zat bolýar. Bularda bir irat ýok. Iniň haram bolup durka. Ol nejasat ýerleri ýuwup dursuň, ýöne emmanym haram diýip, emmanyňdan könek balaga, duran çalga bir zada suw çyçraýar. Olarda hiç bir irat ýok, musulman dogan. Hop. Kakaňdan saňa ers ýetmeýär. Kakaňdan seň dädiňe ers ýetýär. Ýok, kakaňdan saňa ers ýetmeýär. Muhre mar falan bu zatlar horafat bular. Hiç bir hakykaty ýok bulaň. Dykgat ediň öde sejde-i tilawaty sorapdyrlar. Kuranda Hanefi mezhebe görä 14 ýerde aýat sejde bar. Şol aýaty okaýaňda sejde etmeklik gerek bolýar. Ozam hamana men şu otagda otyryn, sure Ikra'da bar. Sure Ikra'ny men otagdan çykman 10 okaýan, 100 okaýan. Diňe birçe tarap maňa sejde sehw açyp bolýar. Emma men sure Ikrany okaýamda ara çyksam ýene gelip okydym, çyksam ýene gelip okydym, her girip çykanyňa görä bir sapa sejde wajyp bolýar. Onsoň sen şony çalamjak yz ýanyna sejde etmeklik beter gawy, ýok, üýşürip on sejdäni bilelikde aljak bolsaň, on bäş sejdäni bile aljak bolsaň, munda-da hiç bir irat ýok ýaly. Onsoň sejde almaklygyň tertibi näme? Gögüňi galýarsyň, eý şu ýaňy namazda Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd diýip duramyzda, Allahu ekber etek diýýärdi, eý şu suratynda. Dikje dursuň, ýürekden mana näme niýet etýärsiň, sejde tilawat etjek diýip, Allahu ekber diýip etek gitýärsiň, Sejde etýärsiň, azyndan üç tesbih aýtýarsyň, oturýarsyň. Bir sejdäň bitiş zady. Ýa bolmasa ýene göň galýar. Ýene Allahu ekber. Şu bir 15 tarap, 20 tarap. Iň gowusy. Mundan ýeňiljek näme? Ýeňiljek oturan ýerde otyrsyň, Kuranyň kenaryna goýarsyň, we oturan ýerde sejde etýärsiň. 1 2 3 4. Näçe sejde etseň, şu durunda sejde edam bolýar. Ay pak derim bir özüň getirayli. Gawy soraglar sor diýendir. Oreli. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Maşajan gawmy? Ýaşmy? Alhamdulillah gaw. Samaty? Ýaşmy? Hawa, jan tam. Hawa. Ede ahunede bar. Jan maşajan. Jan maşajan, haýsy? Ahunede bir näçe tane sualym bar. Şony bir ýazyp otursa. Şony bir sualym. E, şony aýdyp bersem ahunede. Hawa aýda. Ahunede bir şu bir haýyşdym şu oglanlar, ýaş oglanlar. Hawa. Ýaş oglanlar gelýärdi şu ahunlara bir zatlara çäp rast bir mudar töwhin etýär. Ine şony bir haýyş etjek şu bir tarap gelipdi. Ahun her ahun bolsun. Bulada aşağı 8 ýyl 10 ýyl elm okypdyr şu. Kuranyň ýüzüni gözläpdir. Ahunlara onuň bir jaýgady däm kadyýet dogry 5 wagt namazyny okyp bilemzak onuň gelip ahunlara dil degirmek her ahun bolsun kän jalyp gürrüň däm kadyýet. Şony bir ýaş oglanlardan Biraz şu Hawa haýyşym. dogrusy ýaş oglanlar diýşiň ýaly ýaş bolýarla. Men dogrusy özleminiňkä-de tabşyryp ýadap bardym. Ýolmadan bolsun, beýlem bolsun hulasa bular şägirt bolba bize şägirt-de bir üç gün teşkilde bir zatda biz bilen bolýarla bizden oturyp ders alyp zat edip bize bir şägirtçilik eden oglanlar däl bular. Hiç fezaý mejazyň bir şägirdi, ki şägirt diýilýär-de haýygy şägirt däl. Ýa hamana şo teşkiliň dadyň gapdalynda hola seň üç günüňde dadynda ba. Onsoň bulaň her şünewisi bizden zeýifräk bolýar dogrusy. Oňam ýok men köpden köp tabşyrýan özüm dogrusy. Ondan soňramda tabşyrmaňda dogry men munda boldy men öz hakymda-da aýtýan-a. Çünki bütin musulman doganlarym hamana meň hamana alyp barýan ýolum ýalňyş düşünýärler. Men şundan hiç narahat däl ki meň aýdan kepimi nagt etsinler. Meň aýdan kepim hakynda keplesinler. Bu muşkil ýok. Emma ştada şu edep-ehtiramy saklamaklyk gerek. Agam men nagt etýän dälmi ýa ahun aga, falan aga, sen falan kitapda falan ahun aga nagt etjek bolda, falan ýerde ahun aga şeý diýýär, biziň düşünişimize seň aýdýanyň ýalňyş. Hop şätdi boldy da şi. Sen aýdarsyň, biz de aýdarys. Millet özi näme eder? Gyzawat eder da. Şundan göňde bize bir wezipe ýok, bilýäň. Ondan şu da men bütin ýagny men wagtly-wagtly post goýýan, story goýýan. Tabşyrýan ki, inşallah biz şuny hemmet edeýli. Hop musallem ki hop her kim dost-da bar duşman-da bar. Her kim kabul etýän-de bar, etmeýän-de bar. Men şu günde Kuran okyp barýarkam Hezreti Isa aleýhissalam gelýär. Isa aleýhissalam şu gadar gudrat görkezipdir Allah taalaň emri bilen. Ubriul akmeha wal abrasa Samany kör gawaltýan, wa uhýil mewta biiznillah ölini direltýän, hulasy guşa barahyn çüşläp-de barahyn Allahyň emrine başyp jan berýän şu forum ulakan ulakan mujizeleri Hezreti Isa aleýhissalam kökezende Şonda-da şolaň içinde lap gözi bilen görüp duran Marahym gowm, onda-da şolaň içinde nebsiň ugruna gidip Marahym, Felemmâ ahassa Îsâ minhumul kufr gelýär. Şolaň içinde Isa aleyhisselam kafir bolanly bolupdyr. Ýagny biriniň gawy bolmaklygyna bu delil däl ki hemme kişi şony gawy bolsun. Aga, Isa pygamber bolsun, Muhammed Musa aleyhisselam bolsun, tamam pygamberler, Ve mâ erselnâ min nebiyyin illâ kânû bihi yestehziûn. Hemme pygamber masgaralanypdyr, oýnak edilipdirler, kep-gürrüň edilipdirler. Aýtjak bolýanym, her ahunyň özüne duşmany bar. Her ahunyň söýmeýäni bar. Aga muşkil ýok. Siz söýmeýäňiz dämi, kabul etmeýäňiz, muhterem aga, akydaňyz, ditgaňyz muhterem. Emma musulman doganlarym, şu biehtiramyny aýyraýly. Men öz şägirtlerime tabşyrmaýan, onda-da tapdan çykýarlar, gulak asmaýarlar bar içinde. Arada-da bar ahim ol musulman doganymyz ýoluma salýanda, men waý garapladym, sen ne iş bolup kepýäň, inem aýdylýar diýilýär diýdim, bilýäňmi? Ondan soň haýyşym şi, Inşallah biz edebi, ehtiramy, sylag, hormat saklaýlyň. Nagt etseler nagt etsinler, kepleseler keplesinler, ýazarlar ýazsynlar, ýöne şi edep, ehtiram inşallah biz saklaýlyň inşallah. Jan başatjan başa gürrüň. Ahun näde gürrüň bar. Ýöne şefagat diýenden üçin ahun sekiz ýyl, on ýyllap Kuranyň ýüzüni gözläpdir-de. Her ahunda bolsa bäş wagt namaz okuý diýýär, gowy boluň diýýär. Hop her ahuny sen maňa şu namazyň Kuranyň hormatynda bolsa zat diýme, sen kabul etmeýäň, kabul etme. Weli hop biehtiram etmek Kän ahun jemaati her ahun bolsun. Kän jaýyzam kaden öz bilşimden şo bir jaýgady dä ki gelip bir ahunlar närt beresi eder ýa şon ahunyň öz gürrüň ahunlara bar. Elbetde ahun däde salym şi. Şi sade näbede çynardy çynarly diýýäňiz e, şu çadyr 3 gün diýýäň boldy diýýäňiz ýagny şonda da täýit boldy diýýäňiz. Çadyr 3 gün tutup boldy diýýäňiz. Hop şonda hemme olakan ahuny barmy şonda? Ha bütin Türkmensäradan illa maşalla belli bir hüjreden bolmasa bütin Türkmensäradan ýokarda Jergelan aşagy Bende Türkmen umumy suratynda hemmejekler bar şu zat. Hop şu wagt ahun näde indi gelipdi şu wadyň özi ýaňky iş korona geleni bäri bäşi bolup barýar weli şu wagt ýende ýedisinde şu wagt bir çadyr ýedisinde tutulyp otyr. Şunda-da olakan olakan ahulla men diýen ahullada meşhur ahullada çadyra gelinipdi we Şunda näme diýip şu ahulla aýtmaýar näme diýip aga şuny üçüni ýykmaýaňyz diýip şu indi şu çadyr ýedisini ýyksaň günäsi barmy ýa-da şu näjirge ýa üçüni ýyksaň sogapmy ýa üçüni ýyklyp ýedisini ýyksaň günämi şu näjirräk gürrüň şu üç bilen ýedisiniň parhy. We-de gürrüň şuňsy nä? Ki awwala şu üç gün oturyp aýat almaklyga ejaza bar. Hamana maňa bir musybat düşüpdir, saňa bir musybat düşüpdir, millet gelýär aňyrdan gapydan saňa baran ýeri berilsin, Alla galanyna abraý bersin, sabyr-kuwwat bersin diýip aňyrdan millet gelýär. Men-de öýümde üç gün oturyp milletiň Alla kuwwatyny almadan çym oturmaklyga ejazam bar. Ondan göňde şerigat boýunça günäkärçilik, men öýümde aýat aljak diýip oturmaklygym belkul dogry däl. Mundan-da gowusy näme? Mundan gowusy kitapda gelýän zat şi, jynazam barahym jynaza çykýarlar, eltip barahym ol barahym gabrystanda gömýärler, şondan soňra çaşmaly diýipdir. Iňki gowusy şi. Ondan bärde ejaza näme? Ejaza şi ýaňky üç güne. Üç gün barahym haýsy bir aýadyň eýesi öýünde oturyp aýat almaklyga, aýat alma näme manada? Millet gelýär şuňa, Allah kuwwat bersin diýip aýtmaklyga, baran ýeri bersin diýip aýtmaklyga, galanyna abraýly bolsun diýip aýtmaklyga şähetde ejaza bar. Üç günden ezafa hiç bir musulmana halal däl, aýat aljak diýip barahym oturmaklyga, meger Pygamberimiz birçe zenana diýipdir. O zenana ikoň adamsy aýrylypdyr. Şol bara hem öz öýünde dört aý on gün oturmaly, awadan zatlar geýmeli däl, beýläk-şeýläk büdünle zerur çykmaly däl. Ondan başga suratyny Pygamber Hudaý şuny öz ummatyna halal etmekdir, ölhan günäkärçilik. Onam ýene ştada bir gürrüň bar, ýa seň aýdan gürrüň da nöwede, seň aýdan gürrüňki şuň üstüne oturyşyly da şol çynarly oturyşyldy, zat edildi. Şo tada şu üç gün aýat tutmaklyga ejaza barlygy aýdyldy. We şo tada şu üç gün aýatda-da getiripdi millete iýdirmeklik, sobhana bermeli millete, nahar bermeklik millete, şam bermeklik millete, şoň şo tada haramlygy gat'an elam edildi. Emma gynansakda türkmen il arasynda şuny ýörtmede gürrüň bar. Şu biziň ahullamyz şo tada üýşdük, çaşdyk, nagadar ulakan ahulla bardy, nagadar bäs boldy, şuny dogry ýördibilmäni millete näce aýdarys-ka diýip bar ahym şuny gynansak-da biziňkile ortada galygyly ýani. Hada ýa şu wagtda hamana ýaňky Hajygeldi ahunyň kemaly tagsyr hop Allatagala towfyk bersin bende. Azyndan azy şo tada üç günüň hakynda bolan gürrüňi aýtdy-da, Osam şonda şolar Hajygeldi ahunyň kemaly tagsyr men şaýat aýyp näpornlygyny men bilemak diýen gürrüňi aýtýar-da halinki Bütin türkmen iliniň arasynda, bizi ýomduň arasynda tamam hemmejeklerinde bidünden istisna hiç bir ahun keplänak keşe üç günde millete iýdirmek haram diýen gürrüň asla aýdylmaýar. Üç günde millete iýdirmek dogry däl diýen gürrüň aýdylmaýar. We hiç bir ahuny tapmarsyň keşe üç günde baryp barasyn şo zada iýman otur iýmänjek oturan bolsun. Hemmejekler iýýärler, içýärler, zat etýärler. Nämeden çürim? Çyn nämeden çürim şonuň özlerinden soramaly. Bir gürrüň bar wede Aňyrda geçenki biziň Aman gadym Buharaň Buharaň ýoly diýerler-de, biziňkiler näme diýerler? Şu aňyrdakylar bilmäpdirmi? Falan etmäpdirmi? Baba, bilmän duranak, bilip durlar. Hana, Mejlis-i Türkmensara oturyşdyk, özleri agzyndan özleri aýtdylar. Şuny ýördi bilenaklar. Şuny millete aýtmadan çekilýärler. Osam şu baraka ara gürrüň salygly. Ine, kem o-da gadym men ştada Ýaňky ady näme? Kadyr Hajy Nemani diýýär. Meň o dos oglanym, ýaşuly adam. Sargyçy. Şoň dädesi Aşyr ahun Nemani, Hywada okyp gelen. Şo Kadyr Hajy maňa özi aýtdy. Wada gadym ulamalarymyz, men şu gürrüňleri biz agzaýas, ýa şoňa men topragyň başynda doga, ýene bir zat, segsenden eýläk zat bar diýýän-ä, men şu biziň ahunlarymyz aňyrda muny bilmän duranakla, bilýän zatlary, näpornlugyna aňk ýeten adamlar, aňyrda Buharada okyp gelen ulamalar, Emma şony ýörtmede şona muwaffak bolmapdyrlar. Şonda ýördi bilmepdirler gynansakda. Indi häli kem bolsa men at bereýin. At berjek ýekan-ýekan başardygymdan. Ke ýalandan kepleýärmi diýmäň. Aşyr ahun nemany? Şol öz ogly Kadyr Hajy ki şu wagtda diri sorjagyňy soramaly. Şumar telefonyny bermese men bereýin. Kadyr jan diýip aýtdy diýýär. Dädesi ki dünýeden gitdi wagt Aşyr Aşyr ahun nemany. Kadyr jan men ölemde meň yzymdan toý tutama ha diýip diýýär. Däde toý näme bolýar diýdim diýe, milleti çagyrmarsyň diýipdir. Onuň eline bäş basarsyň, şo bäş maňa geler, millete iýdirme ha diýipdir. Syrahatyn şu gadym ulamalar şuny aýdypdyrlar. Emma şuň yzyndan şuny dogry ýördülmäpdirler. Ine Rekypda-da Omçalyň özünde Taýjan ahun. Taýjan ahun merhumdan biz ençeme adamdan eşitdik, şu aýy 40 ýüzi ýyla awala hetdil-imkan barmarmyşdyk, barsa-da fakat dadyp sowrarmyşdyk. Emma oň ogly bar soram, Abdylla ahun merhum. Abdylla ahun tagsyny men öz agzyndan eşitdim, syrahatdan menberden şol aýy, gyrky, ýüzi, ýyly şu milletiki iýdirýärler-ä, şuňa syrahatdan haram diýip aýdardylar. Emma gynansak-da şu wagt şol Buharaň ýerinde oturanlar, şol Buharaň ýoly diýip bana hem daýanýanlaň oglan uşaklary gynansak-da şony iýip ýärler. Ämin diýip ýärler. Kabul bolsun diýip ýärler. Onam ştada biz aýdamyzda. Ho gadymdan gelýän ýoly üýtgetjekmi ha diýýär. Ýok, gözüňe döneýin, baba biziň diriňiz duşman dä, öliňiz duşman dä, berseňiz siz berýäňiz, ýagy siziňki, tuty siziňki, hemme zat siziňki, harç size galýan, bize bize agram düşenok ki. Bizem biz Hudaý üçin size şuny aýtýas, baba musulmandygyň özi şuny gadymdan gelen ulamalar bilýärmişik-dä, Ýördi bilmäpdirler, elinden geleni edipdirler ki, datmapdyrlar, datsa dat alypdyr baryny ýakasyna guýupdyrlar. Emma yzyndaky oglan şo iki şonuň iddiasy bar, biz Buharaň ýolundan diýip, hol elekem iýip geldi, ämin diýip geldi. Ýol üýtgedimi? Ýol üýtgänok. Bärde şony ýördi bilmän goýupdyrlar. Ýüze galýarlar, kepden gorkýarlar, gürrüň aňyrda baran Atajyk ahun. Atajyk ahunyň kiçi arykda. Men arykçylaryň näçe neferinden eşitdim şony. Atajyk ahun ganymat bolsa şu zatlara barmazdy diýýär. Ganymat bolsa. Näme diýip şony şolar şu gadymdan aňyrdan okyp gelen ulamala şony bilýänler ohm biziňkile gynansak-da bar Ahmaşatjan. Biziňkile bilmän duranak. Biziňkile şol aňyrdan okyp gelen zadyny, Buharadan okyp gelen zadyny, Hywadan okyp gelen zadyny milletiň arasynda gelip düşen zadyň ýoň bolanlaryny görüpdirler. Şuny aýyrmaklykda biziňkiler muwaffak bolmapdyr. Ine ýene bir dessan aýdaýyn. Hol Kerim, Kerim Merdan merhum, rahmetullahi aleýh ýaňky Kelalada olakan ymam jumgady. Ýaňy näçe ýyl boldy mundan ol dünýeden gaýtdy. Şoň hakynda maňa gürrüň berdi. Her kim sorajak bolsa sorasyn. Azanda meň bir dost oglanym bar. Hajarul Kadyr Haşimi diýýär, hafyzy Kuran. Şo maňa özi gürrüň berdi. 50 ýyl mundan ol diýdi, şu gojamazda, Kerim Merdan merhum, gojamazçy. 50 ýyl mundan ol diýdi, ştada diýdi, Kerim Merdan merhum, aýat 3 gün diýip aýtdy diýýär. Şondan gojamaz bir welwele çykyp durasam. Her kim bir zat diýmän durupdyr. Kerim Merdan merhum şonda biraz yza çekildi diýýär. Men tagsyr näme diýdim diýýär. Onda bu at boljakka diýdi diýýär. Weli tagsyr şony ýüzbe-ýüz bilýär ki, Ýöne şony ýörtmede aý millet dinden ürkamasyn, millet dinden gaçamasyn, ýene bir zat edamasyn diýip, biziň tagtyrlarymyz şony ýagşy niýet bilen soňram aýdar, soňram ýuwaş-ýuwaş ýörder. Şu wagtda şonuň şägirtleri başardygyndan şony ýörtjekler başarnagaý. Onam aýtjak bolýanym bar, şuňa meňzeş nagadar ha gürrüň bar, ýani aýtjak bolýanym şu biziňkiler şuny bilmän duranakla, emma şu kepden, gürrüňden gorkýarlar. Çekilýärler. Aňyrdaky tagtyrlara men gorkýar diýibiljekge. Aňyrdaky tagtyrlar Hywadan okyp gelipdirler. Buhardan okyp gelipdirler. Biz oba, biziň mantaga metjidimiz, jumgamyz, jamaatymyz her din-diýanatdan gawulyk bolsa, şolaň üstünden gelipdir. Oňa meň şekim ýok. Ýöne gynansakda, şolar şol okyp gelen zadyny il arasynda ýörtmeklikde muwaffak bolmapdyrlar. Şu wagt şu Kümüşdepäň özünde Weljan ahun diýip biri geçipdir, Allah rahmet etsin bendäni. Şu Weljan ahun hakynda inänekem dost oglanym bar, şägirdim hem-de ýaňky Aşyr Muhammet Rejebi bar, oň dädesi Kaka daýy bar. Men şolaryň ikisiniň agzyndan eşitdim. Weljan ahun tagsyr diýýär, bir aýatdan çykyp gelýän şekilli, bärden biri barýarmyş diýip adam. Haýt, niräk barýarsyň? Salam aleýkum, waleýkum tagsyr. Niräk barýaň? Aýada barýan diýipdir. Onda awwal bardyňmy diýipdir. Onda awwal bardym. Hä, onda galtamançylyga barýan diýip aýtsana diýipdir diýýär şoňa. Näme diýipdir o-da? Galtamançylyga barýan diýip aýtsana diýipdir diýýär. Şu biziň gadym ulamalarymyz Bäher Nebi hulasy elinden gelýän mugdarça şuny düşündiripdirler, zat edipdirler ki, emma gynansak-da ýol kertmäpdir. Muň yzy bak köpelip ugrapdyr. Soranda muny näçe aýyrjagyny bilmäni, şu muny özüm däp-dessur bilen. Ünär ekem, Sada men Molla Jafar diýýär Akgalada. Akgalada Molla Jafar diýip dostum bar. Ýaňky haki Tarymyşyň mahalle Kelabat şo gapdallarda oturýar. Şoň dädesi maňa aýtdy. Şu wagtda dädesi bar, sorjagyny soran boly. Akgalada ulakan tagsyryň biri diýýär. Şoň hemsaýarak. Om çarrada du diýýär tagsyr. Ak sakgal, elinde asaly, ulakan tagsyryň biri du. Men tagsyr näme diýdim diýýär. Onda şu ýüzi bir zadyna çagyrypdyr, barsaň dost, barmasaň dost diýip aýtýar diýip, o-da tagtyrda bilmän duranok şu zatlary. Tagtyrda hewren gawy bilýärler, ýöne ýagşy niýet göre gawdan gawa ýorbaý deýin, gawdan gawa ýorbaý deýin. Şu millet dinden ürkamasyn, millet dinden gaçamasyn, ýene bir zadam diýip, şuny ýördi bilen aýtman goýupdyrlar. Indi biz ýalak ýaş oglanlar geldik-de orta, biz-de şuny aýtmajak bolduk ki, biz-de bir süýjülik bilen hezet aljak bolduk. Bolmady. Ozan bu arada gadym ulamalara şo bir ýagşy diýip bir aýtmapdyrlar. Ondan bärde-de soňrakylar iýipdirler-de, ämin diýipdirler, kabul bolsun diýipdirler. Ol 50 pahyr-da bir jübä urupdyrlar. Indi soňram dogry dim-dik durup saňa bar ahym, ol gadymkylar bilýärmişik iýmelidigini. Her kim aýtsa-da Allah kuwwat berýärmişik. Emma indiki şolaryň şägirtleri bolup döräpdir. Bul indi wehhabişynas bolugly milletiň aýtýan ulamalaryň ýüzünden darap, milletiň aňyna betnam etjek bolýar. Birden hawlukma bir lehde bir aýtjak kelläm aýdaýyn. Aňyrdan joşup durandan sen saklama. Iner ekem öde. Iner ekem şu jozba şu. Şu jozba 18 ýyldan mundan ol ýazypdyr. Kim ýazypdyr? Abu Jepbar Ahun ibn Hat tagsyr bilen. Şoň şägirdi Molla Jelaleddin Kary şo ýazyş şola ýazypdyrlar şuny. Şo 17 ýyl, 18 ýyl mundan owal aýda bir barmaly diýipdir şola. Şo suratynda üç üç günde ezap oturmak ine syrady şunda ýazyldy. Şunda günäkärçilik şo diýipdir. Şu iliň hany aý 40 ýüz ýylyny berýärler-a. Şu dogruja haram diýip goýupdyr şular. Hop, şolar şo wagt aýdypdyrlar-da, şolar gadym Buharadan gelen ulamalaryň galan şular bar janyşinleri, Soltan Mehmet ahun tagsyryň janyşinleri, hop, şular şuny weli ýagşy diýip aýdypdyrlar, teleke niýetli şular. Emma soňram şuny ýörtmede şolar muwaffak bolmapdyrlar, IHI bolupdyr, kabul bolsun, kabul bolsun diýipdirler. Hulasa şu ortada galygdy. Onam indi ondan bärde-de bu Keýfi Jedid ulamalar barny, indi hemmesi bular ýalak ýagşy niýet tagsyryly däl. Başarsa aýtjakdyr şular. Aýdyp başarman ýaly. Arada bagyşlaň-ha, teýsizleri başlaň. Şu teýsizleri belli-belli sanly. Bular hakda hiç şuny özüne däp-dessur edip barasyn, şu suratynda hiç aýby ýok diýen gürrüň aýdyp Hudaý saklasyn, Hanefi mezhebiň kitabynda gelen zatlary red edip, küllen barasyn şol aňyrdak gelen Buharaň gadymdan gelen ýoluny Külün bu şerigata ters barasyn biziň biziň bolup ýörşüni görkezjek bolýar. Haliki biziň aýtýan zadymyz-a şo gadymdan Buharadan gelen ýol. Ýaňy Abdulhalyk ahun Kemali musulman doganymyz kepledi. Tamam Hanefi mezhebiň kitaplaryny orta alapdyr. O on Ibn Humam diýe teferrut edipdir diýe. Ibn Humam diýenleri Hanefi mezhepde mujtehid fil mezhep. Gelip bir ahun bola sen men ýalak. Şaýt menden de gawrak bolsun mende. Bola sen men ýalak. Şo gelip Hanefi mezhebiň ulukan-ulukan ulamalaryny red edip, olar ýalňyşypdyr, ýene bir aýypdyr, muň ýeniň aýby ýok diýipdir. O zaman şo biziň aşýan Mejmui Fykhy Türkmen Sarada-da Çynarly bar-a, Çynarly-da şo zada şu üç günde iýmek, içdirmek haram diýip aýtdylar. Emma şo millete aýtmadylar ki, şu wagt näçe ýyl geçigili, näçe ýyl geçigili, nädip millet habary ýok. Şoňki aýdan akla, ondan soramda şo tada-da aýy 40, 100 ýylyň dogry däligi belli boldy-da. Şonda millete näce aýtjagyn bilmäni, aý taksis diýdiler, aý falan taksis diýerler näme? Şu hatmin aýynda, gyrkynda, ýüzünde bermek gerek diýmeseň, aý onda-da berseň bolýar, bärek-de berseň bolýar diýseň bolýar, aýby ýok diýen gürrüň özlerinden döredip, fykda ýok o zat. Fykda belkul dogry däl diýip gelipdir. Şu forumda biziň gürrüňimiz gynansak-da Maşatjan. Onam Allah towfyk bersin, sen şu ahunlardan siz soraň, Näme aýdaňrak diý. Lagal baba, aýtmaýaly dämi? Biz ýalak adamda gelipdir, adyndan, abraýyndan, mugyýetinden geçipdir, aga. Biz şo dak barsak, biz-de iýýäs-ha. Biz daş iýemzak. Etiň gawusy bize gelýär, tüwiň gawusy bize gelýär, öwünçä bize gelýär. Elli pahyr-da berýärler. Biz ikeş zatlar şu güne aýdyp durus. Biz nebsimize ters, dünýämize ters şu zatlary aýdyp dursa. Omaçyk öz abraýymyzdan, dadymyzdan geçdik. Odam Marahym Maşatjan. Sen şonuň özünden sora. Aýna eken kitap delil la şu delil. Men aýtýan kitapda bar. Şula iýip ýerler, ämin diýip ýerler, kabul olsun diýip ýerler. O menä dogrusylar näme diýjegimi bile bak. Millet düşünmeliler bular. Bu ahulla bar ahim ýüze galygdy. Kepden gorkýarlar, güründen gorkýar nagadarlary. Aýdyp başarmaýarlar dogry. Muşkul şa diýýär. Ahunjan, sen şu wagt çadyr üçin edýäniň bir sen aýtýaň da şu wagt şuny, şeýlemi? Ha, şeýle, şeýle Bir sen aýtýaň şu wagt üçin şu wagt çadyr sen diýýäň, ha. Hajy ahun ýolma diýýär, üçüni ýykmaly. Hop, hiç kim diýmeýär ki, bir Jelal Kary aýdypdyr, Jelal Kary ahun Bälki aýdypdyr, Hajy ahun Niknat aýdypdyr, ýa Hajy ahun Kemaly üçüni ýykdy diýmeýärler. Bular aýtdy diýmeýär hiç kes. Hala indi işim ýok. Men utada gelipde ýaňky Çynarlyňyzda täýit bolupdyr, utada aýdylypdyr diýmäpdir. Şu wagt gel akadan indi şu wagt bir ahun iki gelipdi çadyrda gel akadan indi goý üçüni ýykmaly diýse. Şuňa aýt men wahabi diýerler-de. Ha şeýle bolar. Men bilýän-de. Belki dogry kulwallany okyp biler dag Ahunjan. Biz aýtsak ki men ala işim ýok bize ki zawod da ýok zat da ýok. Weli iş ahula ki tribun eline her jumgada gelip tefsir berýäle işim ýok jumgalarda zat ba. Şun eger wagan şi çynarly gürrüň bolan bolsa ýa Jelal ahun bälke ýa işim ýok Jepbar ahun niknat şun üçin ýykmaly diýen bolsa taammy ýeti bermeli diýen bolsa 17 ýyl mundan öçäkde kitap ýazypdyr diýen. Şuny gelipde Şu tribunyň yzynda, mikrofonyň yzynda aýdyp bolmaýarmy şuny ýa başga bir gürrüňi barmy, bil bilmeýän zadymyz barmy şuny? Näme diýip aýtmaýarlar? Ýa-da bagan Hiç zat ýok. O tarapdan ýaňyz ahulla diýýän Hudaýdan gorkmaly, Kurandan gorkmaly diýýän. Hoptada o merdimden gorkulýarmy bi? Maşatjan, eşitýäňmi? Hiç zat ýok aýtmaklyga, hiç zat ýok. Pagat sada aýtsaň, biz ýalak bellemşaha bolýaň, Şu bellemşalykdan çekilinýär. Kepden, gürrüňden, atdan, abraýdan düşmejek bolýarlar. Gynansakda türkmen ili şu zat hakynda şeýle bir güne gelibili, günä bolup duran zada indiki özleri-de aýtsa-da elhamdülillah. Kemaly ahun. Elhamdülillah ol münde şo bir bölek gürrüň aýtdy musulman dogan şu üç günde haramlygyny aýtdy. Indi galan günde dogruda. Üç günde haramlygyny aýtdy. Şu üç günde gelende kitapda gelen bolsa galan günlerde gelir musulman doganlar. Musulman ahim indi galyp dur özüňize da men näme diýen dogry size. Galyp dur özüňize. Ahunjan o tarapdan ýaňy ahulla diýýäňiz gelýäňiz Hudaýdan çyrim Kurandan çyrim ýörtmelýäňiz bu taýdan kop eger merdümi de kop aýtmaň merdüm ki otur diýse oturýa Oly merdümi çäk gürrüň eňil diýse eňilýä tur diýse turýa da merdüm merdüme näme diýseň kop ýok gürrüň ýok ki millet näme ahun aýtdy diýýä da ahunyň yzyna baryp durýas da biz O bize fark etmeýär ki gelip Muşkil men käte şohylap aýtýan tagsyr tagsyrlarda diýýän men. Eger şu biziň tagsyrlarymyz Hanefi mezhepdäki bazada aýtsala, özleri olgu bolsala, biziň milletimiz türkmen millet teleke millet däl biz. Biz gawy millet we de 500 nefere golaý şo gözäp dur şu gürrüňi. Men başdaky ussanlarda zatlarda da biziň ussatlarymyz zatly hemkelasyla live goýýarlar da, sizlere üýşmeýärler. Şijre höwesde, şije dini ugurda höwesde, biziňki beter göňde. Biziň muşkilimiz ahullaň üstüne. Şu ahullaň ana gadarlara bilenak, bilýärler-de ýaňky aýtşym ýalak-da wede, azyndan şo wede Kemal ýahun tagsyr ki, şu hakykaty bilýä, näme diýip şu alty-ýedi ýyl aýtmapdyrlar. Nädip millete gelip şuny aýtmapdyrlar. Aha, siz iki lagyr şu üç güne, üç güne ittifak etdiňiz dämi? Ha, Gellahun Kemaly ýok kim bende. Benderinde ulakan tagsyry bar. Şoňa meňzeş barhym kümmedinde barhym nagadar ulamalary bar. Kelaldan nagadar ulamalary bar. Nagadar ahun mollalar bar. Men şu kadar habarym bar Kelalaň ulamalary ýene-de başardygyny görä aýtýar bize dogrusy. Otam aýdan hakda näme aýtmaýarlar şu ýaňky gürrüň dogrusy. Adyndan, abraýyndan, mugytyndan gorkýarlar. Başga hiç zat däl. Millet-de muny berdaş edip bilenok. Heý-weý ulakan tagsyr bolup, hawa kyýamatyny satarmy, dinini ýakarmy, aga men kyýamatyny satar diýen ne? Dinini satar-da diýen ne, Hudaý saklasyn. Emma özüňiz görüp durňyz, siz at goýuň näme diýseň diýiň agajan. Dogruja Mähfel fykih Çynarlyda haram diýlip duran zat alty-ýedi ýyl bäri, hop awal bilmäpdir diýildi. Hop Buharaň ýoly dursun-da diýildi heniz. Alty-ýedi ýyl bäri iýlip ýa, ämin diýlip ýa, kabul bolsun diýip ýa, eger bir adam ses çykanak, biz aýtýas, bize-de närsem, iliň arasynda wehhabi diýen kişi bolup gezip ýör. Başaça sesim barýarmy? Sen eşidip otyryn Agujan, men öz eşidip otyryn, sen men öz zatlary sorajakdym. Sen şu gürrüň kän berdi, wagt alsa da birinden müň e, narahat bolan da bolar, bir internet satyn alan bolar. Indi şu wagt Ahunjan gelip 50 ýyllap, 30 ýyllap biz indi ýa hatym almaly diýdiňiz, boz diýip bolýar. Hop, muny gelip indi bir 50 ýyllap bir da doga etmeli diýdiň, işim ýok falan etmeli. Bu zatlary hop biz şunça bolup bolup gelip bir Ahun näde. Indi gelip muny biz çykarjak bolsak bir mudar kyn bolar ki millete. Weli Ahulla aýtsa, şu Ahulla aýtsa, şu wagt sen aýdanyň bilen, şu wagt bir sen Ahun aýtsaň, hop, Ahun ýolmy aýtdy dabi. Hop, her, men şu wagt men aýdyp bilmen, aýdanym bilen kefiň peýdasy ýok. Weli olakan Ahulla bagan şu eger şu mähfelde, şu ýa Çynarly aýdylan bolsa, çadyr üçüni diýen bolsa, şu men şu olakan Ahullardan heýran galýan. Şular näme diýip aýtmaýar, eger şu gürrüň çyn bolsa. O ýo set dese çyn gürrüň. Jelal Kary belki kitap ýazan bolsa, şu kitaby çyn bolsa, hop üçüne üçünden beýläk haram ýa etmeli diýen bolsa, Jelal Kary her penşenbe jumga tefsiri aýdyp otyr ki, şu näme aýdylmaýar ýa bir başga bir gürrüň barmy? Ha kyn görme ahunede. Ýa seňki ýalan ýa oňky ýalan bolýar dapdada. Ýo, dogry aýdýaň, kabul, weli meňkiň ýalanlygyna delil bar ýa. Meňki delil bar. Maňa ýaňy Hajygellahun Kemalyň özi aýdany maňa delil. Meň aýtýanym haklygy ýüze çykdy indi. Siz indi gitýän şolardan soraň. Näme diýip millet haram iýipdu, harama ämin diýipdu, siz millete aýdaňyzak. Şolardan soraň. Bizä aýtdyk dogry. Özlerinden soraň. Näde aýtmaýaňyz diýip şoňa. Muşkul ştadyr. Diňe Maşatjan, diňe bu gürrüň däl ki, başda-da, başda-da indi hemme zat gürrüň bar. Hanefi mezhepde köre belli gürrüň. Köre belli gürrüň. Hamana şo bir näme? Zenanaň ýüzüni örtmek. Hanefi mezhepde köre belli gürrüň. Lap örtmeli edip goýupdyrlar. Hiç şek-de ýok, şübhe-de ýok. Emma örtmeýär. Kim örtmeýär? Ahun örtmeýär. Bu wagt ahun örtmeýär. Garasy nirden bilmeli ony? Garasy nirden öwrenmeli ony? Düşündirip bilýärmi? Şoňa meňzeş ençeme zatlar bar. Mezhepde ýoklugy köre belli gürrüň. Indi şu saýmanyň gürrüň, ta meýitiň gürrüň, şoň ta harçda bar, borçda bar, ämin, nämin, millet haky öwrenişdir. Bu indi birçe murat ýüze çykyp dur. Başga-da ençeme zatlar bar, gözüňe döneýin. Hanefi mezhepde baba, sen şu wagt namazda nämede ýalňyşsaň, aýak-golda näme etmeli, hammamda näme etmeli, ýorgan-şyň içinde näme etmeli, şuň hemmesi gadam-ba-gadam aýdylgy mezhebiň içinde. Galan zatlar-da mezhepde aýdylgy. Gynansak-da şula mezhebe görä-de. Hemme gürrüň belaň ojagy-da ştada. Eger mezhebe görä bolunsa, nädip ahuna kep öki çykmaly? Hamana ýaňy tarawa okydym. Şu tarawaň haýsy bir ýerinde sen ýalňyş, sen şu tarawaň hakyny menden sora. Bendere deň gur, kümmede deň gur, Akgala deň gur. Şolardan deň gur, şu tagsyrlary iki kitap gözleýärler, ýüzde-ýüz jogabymyz bir çykar. Näme diýip? Şu kitaba görä-dä. Hop kitaba görä bolsa dogry çykýar-da. Şu mezhebe görä bolsa dogry çykýar. Näme diýip başlady aňry dogry çykmaýar. Şoň geştada bir ýol oýnap dur agajan. Keta Hanefi mezhep men diýip ýol oýnap dur. Kitaba görä-de. Kim kitaba görä-de? Şo ýüze çykmaly. Ine şu taýmanyň hakynda belli boldy an. Aý 40 ýüzi ýyly köre belli boldy aga. Biziň aýtýan kitaba görä, şulaň aýtýan kitaba görä-de. Onam käsir tada bir näme diýen ahym bir. Gözüňe dönen ýartja mollala bar. Aý diýä, bu-da furuat diýä, bu zatlary gürrüň etmeli-dä diýä, hejap bar diýä, metjit boş ogul diýä, salam boldy diýä, jowallama etýä, baba, logmaň halal bolmasa, hejap dogralmaýar. Logmaň halal bolmasa, metjit namaz okaýasyň gelmeýär. Logmaň halal bolmasa, sakgal goýasyň gelmeýär. Logmaň halal bolmasa, dogry oglan-uşak önmeýär, babajan. Ta zaman eke iman etikat dogry bolupda, logma dogry bolmasa, türkmen il düzelmeýär. Ol şindi ýanaşada aý bile ezafa gürrüňde, näme ezafa gürrüňde? Wagty sen logmaň halal bolmandan soram sen araza tut, kabulle. Münmem rahim zekat ber kabulle, namaz oky kabulle. Her bir işe daga. Onuň ştasyny dogrulamaly türkmen ili, başda logmasyny dogrulamaly. Näme diýeyim men? Näme? Bir bize garaşy ki dogry namazyny okyp bilmeýär, indi işim ýok, ýaňky penç piri diýýäň falan diýýäň. Bize sen indi şu wagt bize şu bir ondan bärde muşkil bar-da, indi öli eşitende näme maňa eşitmände näme? Barmagyňy ýokary galdyraňda näme, galdyrmaň näme? Öýüňde göbekden ýokary goýaňda näme, aşak goýaňda näme? Meniki häzir hiç zat dogry namazymy okyp bilemok. Häzir mundan bärde 70-80 näme zat bar diýýäňiz siz. Muşkiller bar diýýäňiz. Gelip bir bärki adamlar biz ýaly adam bir bäş wagt namazyny dogry okyp bilenok, bir, bir okydyk, bir okyp bilemzok, dogry kulwallany bilemzok. Weli ýöne ahyrda şuny ulakan meselem şu jamiede şu eger şu wakan çyn bolsa şu ýaky çynarly nebet çardy şu gelip de içinde ýykmaly çadyryň ne bilen taam meýet bar bolsa öňçäk şuny ýaly bir ulakan muşkilde-de bar-da. Ha, çyndan bar. Şulary bilmeýän ahunlar şony aýdaýyn. Wagtyň kän aldym ahun näde bisiri, bagyşla. Ýok Maşatjan, haýyş etýän Maşatjan. Bu da aýdylmaly gürrüň. Biziň milletimiz şuňa galygly. Şuňa galygly. Ulukan tagsyrla bilip aýtmapdyrym. Halarak ýüze çykdy-da. Ne gerek bolsa. Geldi ahun Kemalyň özi özi aýdyp berdi. Mundan beter näme gerek? Bu da Jelal Halyň kitaby. Jepbar ahun nekine has tagsyrlar teleke adam dä. Men teleke adam tanaýamak. Men ýagşy niýetli adam tanaýan. Ýöne şo bende şu bir feşar bar. Ýa şu feşardan çekilip de aýtmaň diýip durdy. Bura aýtjak bolup dur, ýazyp dur, orta bardaş kümme depber çykyp gidibermeli. Şol ýuwaş-ýuwaş aýdapyk goýupdyrlar. Soňraky töwrekli iýipdirler, ämin diýipdirler. Indi özüne jüdägen dessur bolýanlygy, indi aýtmak beter gyn boldy. Beýle sap. Indi bir zat bar da näde şaýat bende huda ulakan akulla aýtsa olara marka wahabiýet urdular duat bulat gatyrak bir zat bilseň ala bize diýip bilmeýär ki biz bilýärik dogry namazyny okyp bilenok. Emma ahun iki şaýat dogrusyny aýtsa ýa ýaňky ýalyk taamy meýetiň mowridinde ýa çadyr üçünden sogram ýa işim ýok başga zatlaryň gürrüňini eger aýtsa şaýat bularda wahabi diýilsin-da näme. Set derset diýilýär. Set derset. Ol ýaňky men barha bir gürrüň aýdandyryn. Ol ýaňky ýaňky ol häkide bar ahim näme oň ady? Tatar. Tatarlaň birini meň dos oglanym bar. Mejit Jürjani diýýär adyna. Şu kitap alyp bar ahim ahullaň biriniň ýanyna barypdyr. Tagsyr şuny näme diýýäň? O ýüzüňi gözäp näme diýjek bolýaň diýipdi. Men näme diýjek bolamok, şu näme şu kitap şunda şuny düşündirip ber diýdim diýýär-de. Mu ýallanat belli diýip diýýär. Muny aýtsaň obadan çykma bolýar. Men başarmaýan diýipdir şo. Mertmiş diýen şol ahun ýöne. Şu hak diýipdir. Şu aýy 40 ýüz ýyşyň hiç haýsy ýok. Ýöne men muny aýtsam men obadan çykyp gitme bolýan. Hemme gürrüň şoň üstünde. Şu obadan çykyp gitmeýän teýýar adam ýok. Ahyrky salym. Şi, çadyry üçüne ýykmak hemme ahun haýa türkmen indi ala penç piri, şiş piri, emşim ýok, çäpraz. Hemmesi şuňa paýbentmi? Şu çadyr üçin ýykmaga. Ýani kabulmy? Kitapda bar zatmy? Nämede bar zatmy? Kitapda indi tefsiriňizde bir ruklada bir zatda barmy şu çadyr üçin ýykmalygyna şu Hanefi mezhepde hawa. Hanefi mezhepde Hawa hawa. Ýani şu zady hem Ahun hadi bir çyraga. Bir çyraga men şunu soraýyn, ona men işim ýok. Sen wagtyňy almaý. Ahun hadi şu Çynarlyda ýani hem ahun haý türkmeniň kümmediň ulakan ahunlarda bar ki çadyryň üçini ýykmana okey boldumy şu zada? Okey boldy hawa. Boldy. Hemme ahunada şuňa Okey türkmen boldy. ahunada şuňa paýbentmi? Paýbentmi diýeniň men düşünemok. Etmeýärler Ýani ki. hemme düşünip bilýälemi? Bilýärler Bilýälemi? hawa. Şo taýda şu üç günde iýdirmek, içdirmek ýokmuň haramlygyny hemmesi bar. Bir çukur tüýkürdiler, hemmesi bilýärler dogry. Hawa bilýärler. Boldy ahunada. Boldy inşallah boldy. Allah ýarar. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Waleýkim esselam we rahmetullahi we berekatuh. Hop, musulman dogan. Bu biri uzagrak gitdi. Ýagdaý şuda musulman doganlar. Men näme diýeýin? Size-de kabul etmesi kyn, bilýäňmi? Ulkan ulkan tagsyrylar şola bilmäpdirmi we bilýärler şola. Näme aýtmapdyrlar? Ýagşy, men ýagşa ýörýän-de. Ýuwaş ýuwaş aýtjak diýipdirler. Ha, bu wagt aýtsak millet ürkamasyn diýipdirler. O-da bolman galypdyr, özi jüdägen däp-dessur bolup galygyny. Biz-de gördük şuny, şuny dogrulap bolmaýar. Çärämi töküp, näme bolsa şo bolsun diýip barahym. Aýtma bolup musulman doganlar. Ha. Hawa. Soraglar. Jezakumullah ýüzüň ak bolsun. Allah her dogany kabul etsin. Bir sorapdyr. Dikkat ediň öde. Fidýäňi, ýa fitre, fitriýe da, fitriýäňi. Ýa başgaky wajybatlar ki boýnuňda bar. Aýa şony gelniňe berseň bolýar diýipdir. Gelniň gapdalynda kim bar? Ogluň bar. Hop, gelniňe berdiň, ogluňa berdiň. Ogluňa bermek dogry däl, gelniňe berdiň, ogluňa berdiň. Näme parh etdi? Şerigat gelipdir, şu şüri goýupdyr, zekaty goýupdyr, baş fitreyi goýupdyr, fidýeyi goýupdyr. Şu adamzatda hubby mal bar, maly gowurmak bar. Hudaý Taala şony döwmeli. Uhziretil enfusu şuh diýýär Hudaý Taala Kuranda. Adamzadyň nebsiniň bahyllygyny aýtýar. Allah Taala şularda goýupdyr, şu bahylçylykda aýrylmaly. Onda sen bir ýol oýnakanam gelniňe berseň, ogluňa berdigiň da, sen kimi aldajak bolýarsyň? Ah, käsi adamlar bar bilýäň. Gaçargy ýolda hamana 50 mysgal gyzyly bar. Hamana ýyl doljak bolanda paýlaşdyrýar diýýär oglan şony. Meňki diýýär, hä size berdim. Soňra alan kişi bolýar. Kimi aldajak bolýarsyň? Ýöne bir surat bar özi, bir surat bar. Bagan seň ogluň ýata bolsa ýa, ýata diýen ýata meriz. Günüň şuny kawlap bilenak, küllen başaranak. Onsoň öz günüňde özüňe, ogluň şoň da kän, jüdägäne men kömek edeýin he etmeýände de. Şun ýalak bir ogluň bolsa, ki bagan meriz, çyndan ýetirilmän nu, bu tada-da bu-da hor gezipýä, şeýle bir ýagdaýda gelniňe kömekleşseň, şu zatlaňdan bilýäňmi? Ýok, elle näme ogluň şat şeňgür gezipde hiç kebsi ýok, gürrüňde ýok. Bu taýda gelniňe berdiň, ogluňa berdiň musulman dogan. Munyň parhy ýok. Şeýtana ýol oýnatmaýly öz ýaşaýşymyzda. Hop. Hawa, taýmylda eger oturyp okaýan bolsaň dogry. Ha, oň müşkili ýok. Hawa, ýetim oglan zenany saklap oturan bolsaň, şoňa baş bitre berseň bolýar, hiç irady ýok. Tadan mesut edip bolmaýar sewiýaleri. Sewiýaler sewiýa olar günäkär bolýarlar, sogaplaryny Allah Taala biziňkä bar edýär. Şondan başga zat ýok. Jynny zady Mufti Merdaýydan soraň, oň gowy häkisi bardyr. Türkmenistanda Wahhabi bam ba gynansakda ba hawa. Ol arada Aga Mehdiň hakynda men gürrüň berdim a 9 bölek. Hawa, şol şu Wahhabi Wahhabi diýýärler şolaň toparlary. Hop. Göreli. Hop. Ya Samat, hop tak barayla. Tadan bir izafa soragy ýok. Gafurjan ne geljek bolmaly agay Gafury Ferzin. Gafurjanyň bir gaýnamasy bardyr gelip. Göreli. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Gafurjan gawmy? Ahun aga, Ahun aga. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Gowmy halyňyz? Kabul Alhamdulillah. Dogan boluň. Salamat boluň. Jan Gafurjan sen aýda. Elbetde Ahun agam meniň salym heý wala Tulany han men şo elbetde men Hajygellahyň ýemisinde diňledim. Seňkini diňledim, bir näçe diňledim. Betde ýene bir zat bardy Ahun agam. Şo tamy meýet şo Çynarlynyň bäsi. Hawa. Walla men hala sor eger wagt bolsa soraýyn, wagt bolmasa ýene bir jelesede geleýin. Muhtasar mufid sorag. Ýo elbetde men kätde ol 10 däne sual ýazyp goýdum ahun aga şu jeleseden 10 däne sual ýazypdym şol ol şo Çynarlyň bäsinden de maňa bir iki sany ýeme bir iki sany ahun şol men eje dinim bar näçe sany zat ýazyp ýolladylar-da. Sen ony on soraň bolsa muň hakyny jüdägene bir 2000 laýb goýaý. Hä, o-da bolýa bolsa men e, musulman doganlaň bolsa wagtyny almaýyn şu internete bolsa mesref bolmasyn inşallah men bolsa özüňden sorawaýyn-da. Ondan da ýene bir zat bir ahun aga ýene bir zat eý bir ýemi şeýle hem gaýtman bir zat sorajak ýene. Elbetde sorag däl ha bir haýyştym bar. Jan. Ahun aga men diýende şu wagtla ihtilaf heýwere köpelip dur şu tamyýet üçin dogry dälmi? Hawa. Siziňkide bir agyr sala bilipdiriňiz aýtmandyňyz ýenede sala bilip aýtmasaňyz bolmaýar Mahun aga bagyşlaýar men öz nezerimi aýdýan bu zat binendelere bir ýem bolup durmasyn ýene şuny maslahat bilip şuny aýtmasaňyz bolmaýar goý şu yhtylaf bolmasyn elanki türkmen sähra görüp görüp durşuň ýaly seretse çardesse bolup dur elan. Gapurjan ode fakat şu bir muret bolsam içdik fakat şu bir muret bolsam içdik bar ahim Muny goý dursun eden bolsakmyş. Bir muret däl-de, segsenden eýräk zat bar. Awwal başdan bir Alla sygynmaklyk. Awwal başdan. On bir, bir, bu bir muradyň-da logman gürrüňi. Diňe bir murat bolsa, o-da bir mustahap bir zat bolsa goý dursun. Sünnet-de bolsa goý dursun etjekdik biz, bilýäňmi? Emma bu halal-haramyň gürrüňi. Bu-da logman gürrüňi. Bidgatyň gürrüňi haramyň gürrüňi bu bolmaýar Gafurjan. Muny eger biz etsek, beýtsek bar ahim, biz ahun molla bolup kyýamatymy satdygymyz bolýar. Hudaý Tagala Kuranda ol ulamalar iki haky bilip durup basyrýanla lanat bar diýipdir. 159-njy aýat Sure Bakarada Innellezine ýektumun bişek ol ulamalar iki basyrýanla ulamalar iki basyrýanla nämäni Ma enzelna minel beýinati wal huda min ba'di ma beýennahu linnasi fil kitab. Kitapda äşgär belli-belli delilleri halaldan haramdan bar. Şuny batyrýarlar. Allah Taala ulaike yel'anuhumullah. Şo ulamany Allah Taala lanat eden ulamalar diýipdir. Ozam o taýda bize lanat bar. Biz ony basyryp sakga başarjak ýa. Dogry aýtýaň Mustabyň gürrüňi bolsa batyrardyk. Haý sünnet-de bolsa ganymat diýjekdik. Emma bu halal haramyň gürrüňi, muňa aňyrda milliarda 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 harjyň gürrüňi. Onsoň muny basyp saklap bolmaýar. Ondan soňam-da Ahun aga diňe men diýende şu şu sadaka berilýär şu niýeti sadaka bilen berilýär-de bir ölä sogap bersin indi haçan şu taýda näme muşkil barny men aga men sadaka berýän dädeme barym hem barym-da aga men sadaka berýän aý bir niýet niýetim haýyrda şu indi şuň bäsi nähili bolýar Ahun aga. Wede seň niýetiň meň niýetim ol bir ýerde dogry bolýar ki şu etýän işimiz şerigata ters bolmasa hamana Şu wagt hamana biz şu wagt tarawa okaýas, tarawa. Sünneti näme etýäs? Jamaat okaýas. Aýa galan 11 aýyň içinde adamlar geliň sünneti jamaat okaýyn diýip bolýarmy? Niýetimizde haýyr. Bolarmy? Bolmaýar. Üç rekat witr wajyby fakat araz aýda jamaat okaýas. Aýa galan wagtlar niýetimiz haýyr diýip jamaat okyp bolarmy? Bolmaýar. Men hamana niýetim haýyr diýip alhamy her rekatda iki okaýjak. Sejde dört etjek, rüku üç etjek, bolýamy? Niýetim haýyr ki, näme etdim? Ahyr namaz, namazyň gazyzy ahun ha sen ýegenen nemeden namazyň gazyzy fark eder ahyr namaz bir aňyrdan gellen zat bir namaza mesel ezafi etmek dogry däl aňyrdan gellen zat mesel sünnetden beri elan her ahuny gelip dur özüne her bir her haýsyny kitaby bir ýaňa süýräp barýar elan şu derhal hazir emma şu kitaplaryň üstüne ahun aga ýene-de sizden bir gelan bar Ýa bir desse dur. Gapurjan wede ştada bir desse dur men açykdan soň sen gelen aýdam muşkil ýok wede. Şu sen aýtýan zadyň bar namazdan tut diýýäň diýýäň. Oň da haňňam nakyl şerigatyň hökümi bar-da. Hazreti Jafar Taýýar radyýallahu anh şehit bolanda Pygamber Huda sallam Et'imu ale Jafar diýipdir. Hanym Ali Jafara iýdiriň diýipdir. Pygamber şeýtdi wede Hanym Ali Jafara iýdiriň diýipdir. Biz dogşy beýlälini dolap Hanym Ali Jafary millete milliard milliard iýdi. Bagyşla million million iýdirýäs-da. O-da pygamberiň aýdanyna ters-dä. Wagty pygamberiň sünnetine ters, baryň, sünneti ters jemaat okaýan munda dogry bolmaýan bolsa, o-da pygamberiň aýdanyna. Hazreti Omar razyýallahu anhu wagty ki Irandan mana himsada sahaba baranda, şoda-da soraýar-da, şeýle-şeýle, Irandan gelipdir bir sahaba, şoda mana walymişdik, şeýle-şeýle, näparum otada, amany şeýle-şeýle, nowhahana barmy diýýär. Biri ölende gyýyk çyg etýärlermi, zat etýärlermi? Onda ýok, ýa emirul mu'minin. Onda diýipdi-ä, biri ölende, hal ýestemi'unen nas, we ýut'imunet ta'am, biri ölende adamlar üýşüp, halka iýdirýärmi? Onda hu iýdirýär. Zäliken nuh. Hazreti Omar diýipdi-ä, Nuha hany da diýipdir. Wagty geçen Hazreti Omar razyýallahu anh adamlar şu milleti iýdirmek diýen Nuha hany diýipdi. Muň da aňyrsynda delil bardyr, Gafurjan. Bu da biziň düzen zadymyz däl-ä. Eger şu biziň düzen zadymyz dogry aýtýaň sen ony. Munyň ýalňyş Gafurjan. Muň da aňyrsynda delil bar. Muň da aňyrsy şerigatda dogry bolmansoň, dogry däl diýerler damyňda. Sen aýtdy durundy gel aýagyň kaýşy sen. Ondan ahun aga ýenem bir gelam bar diňle bir jawany oturyp heleýini talakyny berawaýsa şo ulamalar şu juwany näş külli oba şu juwany betbagt edýäňiz. Ondan ahun aga ýene diňle ona ýene bir zat bardy elan siz özüňiz bir zady towjih etjek bolup elan bäs siz talaga äkelýäňiz ahun aga başda men şuny aýdýan şon senden Şon men ehtiram hasym ol be ulama bardy külli ulama men ehtiram goýan. El an rahat setalaga elan gelip aýdýaňyz ahun aga näme siz hemme men hemmäňize diýýän ýeke biňiz däl ahun aga bagyşla bular saňa diýe diýämi näme edip şuny her mejlisde eken men öňüňizde adam bar ýa aýa jabgir bolup aýdýaňyzmy şuny ke juwanlara diýip elan ýuwaş ýuwaş bize bize-de şu siraýat edip barýa näme şu bäsi setalaga O diýen men hatyn talak bolsun men meňki dogry bu diýen men hatyn talak bolsun meňki dogry. Ahun aga şuny aýyrsaňyz bolmaýamy bagşa kasam ýokmy şu ýeme talagy aýyrar ýaly. Şu talakaýy görä bir el anna şu elam biziň elam şuny oturdyk şo bäs boldy şu mesjitde şo hem bäs bolup barýatda. Aýa şuny ortadan aýyrsaňyz bolmaýamy. Meselem sen özüň özüňi towjih etjek bolup se talak diýeň o taýdan Halyk ahun aýdýar se talak diýen o taýdan Gurban pura ahun aýdýar o diýip selat se talak diýen. Bileňsoň bilmedik biziň şuň haýsy biriniň heleýiniň talakdygyna bizä bilmän galdyk ahun aga. Şuny aýtmasaňyz menä gowmy han men ahun aga. Bagyşla men biedebiyem etdim uzhaýyam etdim hemme bilenlerden. Gafurjan Bagyşla. Bagyşla. Bul heleýlerinden ýadapdyrlar, sitalak diýip heleýleri sowakan başy heleý aljak bol. Näme eken heleý kände bu walla. Ýok mujerred mujer eýlen däl mujerred oglanam känä ýeme daýy mujerred oglanam känä. Gafurjan sen gulak as pälwan sen otur gulak asda sen soň aýtjak gürrüň aýdaga. Gafurjan göze hak men gözle dur Gafurjan meň ýüzüm göze men bir ýerini gürrüň bereýin. Bola gapgaraňky kimligini kökeden ak. Meň ýüzüm göze otur. Göze Gafurjan seň aýtýanyň hak. Seň aýtýanyň dogry. Dogra dogry diýmeli welin ki ýüzüň aşakda bolsa. O kep agza almaly kepde-de zatda-da. Ýöne gürrüň ştada. Ahmet ahyň Gurban pur tagsyrlary meni mejbur etdi. Men eger şu tada şu kepi aýtmasam, men kepiň ýalanlygy belli bolýardy. Bir gürrüň. Ikinjiden-de, sen aýtýaň, Abylhalyk ahun Kemalyň aýalyny talak bolmy? Abylhalyk ahun men aýt diýdim, aýdybilmedi. Üçlenjiden, gelýän kady näme ol? Emjed ahun tagsyra, aýt diýdim, aýdybilmedi. Ondan soň Gahryman Guran pur tagsyrda, aýt diýdim, aýdybilmedi. Olaň aýaly üç talak bolanak, meň-de aýalym üç talak bolanak. Onda mutmaýyn bol. Ýöne dogrulygy sabyt etmeden çyny men mejbur etdile. Men mejbur bolsam aýtdym, ýaňy düýnüň günde storyda goýandyr. Musulmana diýdim, eger öz sadakatyny sabyt etjek bolsa, walla bille tallahydan edafa gürrüň ýok diýdim. Bu zatlar külen ýoň etmäň diýdim, ýöne diýdim, men mejbur boldum diýip aýtdym diýdim. Oňa aýtjak bolýan sen ol aýtýan gürrüň Kemal ahym Haýsynyň aýaly talak boldy bilmedim ol gepiň ýalňyş. Menä sadagatymy sabyt etdim. Olara-da başarsaň aýt diýdim. Olaň aýaly üç talak bolanak, meňki-de bolanak. Ýöne näme boldy? Olaň aýtýan kepinde sadyk däldigi belli boldy. Abylkalyk ahun aýdybilmedi, Emjed ahun tagsyr-da aýdybilmedi, Gurbanpur tagsyr-da aýdybilmedi. Sen indi başa aýtjak gürrüňi aýda. Men-de öten agşam şo Metin Sähnäniň, ussat Metin Sähnäniň men laýwyndadym, şonda-da aýtdym men. Hatda Metine-de aýtdym, diňle siz diýdim, ussat Ýolmaz towhin edip otyryňyz diýdim. Hop o da mejbur diňlemiş. Indi ustad muhterem indi şu bolmaýan şu ihtilafy. Indi men bu siz biz bize bir ihtilaf gelende siz çözýäňiz. Hala biz siz kim çözende näme işgal bar? Ustad muhterem şu ihtilafy gyrak goýup bir-birimize el berip bir ýemetsek bolmaýan ustad meselen Wede? Ihtilaf gaty bir ýeme bolup barýar. Jawallaýan hager düşünseň ustad jawalla ýoşuş birine meň nazarma birine çakýan çekjek mi han şu mesele men öňki siride aýtdym şu gepi. Men hazir öz hakymdan geçmän. Metin sende maňa her töhmet turupdyr, men afw edeýin. Jellahun Kemaly her näme gyjyt beripdir, dili sallandy, men afw edeýin, maňa muşkil ýok. Ahmet han Kuran purdady maňa her näme diýipdir, men afw edeýin, men bu zatlara muşkilim ýok. Ýöne bir zat bar, men geçibilmeýän şondan. Şerigat ejaza bermäpdir, o-da näme? Şerigatda haram bar, halal bar, dogry bar, egri bar. Şutada Hudaý Taala bize ejaza bermäpdir geçmäne, Gafurjan. Şindi eger biz geçsek, ýaňy aýtdym-a, 159-njy aýat, batyrsaň Hudaý Tagalaň lanaty diýip dämi? Men näparym millete nejat berjek bolup, özüm betbagt edeýin. Bu taýda Ýok, bolmaýar. oturşaýman ahun aga şuny diýen umumy etmän otursaňyz bolmaýar. Aýt, meselem ahun hökman ussat Guranpur gel diýmerik gala, sen barak gadar ýaly şuny açylyşaýman da umumy etmerik gala şuny. Berekella wede, seň aýtýanyň beter bir mantygy gürrüň, biz-de şony aýtdykda. Biz mundan owal üç tarap oturyşdyk ki, şu üç tarap oturyşamyzda kep-de ýok, gürrüň-de ýok, hiç kimiň habary-da ýok. Gynansak-da barahym, bula, bulaň bir tezi bar, bilýäňmi? Bulaň tezi näme? Basmaly, gymyldatmaly nädýän bula? Her kim özlerine öwe geçjek bolsa, şolaň aýtýanyny ters durajak bolsa, jamada jaýga açjak bolsa, şoňa rähm etmeýärler. Bula-da gördüler ki, näme porsiş pasak bir zadyň üstünden biz ýalak jawan oglanlar jaý açylyp barýar, aýtýan kepleriniň manasy ýalňyşlygy belli bolup barýar. Hol Faragyda üýşüp barahym, şo beren agramlar şo boldy. Özleri etdiler ki, şu gürrüň kim döretdi agaja? Şu wagt Amanowada gyzlar garada oturyşma bolduk. Inşallah da oturyşjak. Kep gürrüň barmy? Hiç de ýok. Kep de ýok, gürrüň de ýok. Emma şu gürrüň Ahmet ahun Gurban bir tagtyrlary, Geldi ahun tagtyrlary, Emjit ahun tagtyrlary geldiler şu dada üýşdüler. O hümmürde hümmür salyp belaň ojak şola boldular gynansak da bara. Mende tagtyr ýok, men näme diýeyim? Ussat men ahyry näme diýen bir haý indi bir keş bir haýyştym bar. Indi diýende elan siz ozal üç defe bäs etdiriňiz elan sen diýen men basdym o diýen men basdym dogry dämi? Indiki geljek geljek munazaraňyzda meselem gel geliň özüňizde durbin äkidiň aga biz am adamdanam biz ýaňkylaram äkidiň ahun aga şola şo ýeme bize de meselem bir üç dört nefere habar ediň biz de gidip live goýjak dogry dämi? Bir wagt bir wagt her tarafyem her tarafyem gelsin gyýç etsin biz ýaňy jaban ortada otursyn da film tanyş edip goýbersin. Ahuna nädip şindi şo jelesä bizi çagyrmajak bolýaňyz ele? Bäri Bizi boldy näme gapydan çagyrmajak bolýaňyz? Wada jelese lehze be lehze filmlerde bolýar. Saňa film gerek da. O ne bir getirmemiş ki Allah Ahun aga biz sesini çykarmaýan fabyr zept edjekler, live-de goýjaklar, zept etjek şony men. Hiç muşkil ýok inşallah. Sen de şoň biri. Muşkil ýok. İnşallah Ahun aga men hökman gelerin diňle soň. Diňle O çün bir zat bar, iki taraf, iki taraf näme diýer, iki taraf elan şo bardy. O saat diýer sen gaýç etdin, o saat diýer sen gaýçdin. Emma men avam gitsem, men avam gitsem rahatça filmi goýan ortada, aga diýer şu diýen ine. Oradan konsizi dabar bolýak biz. Kabul wada ýene Gafurjan wada gaýçy edipdir diýen fakat Seýfiýe doganla boldy. Ne şafaatyň bähsinde gaýçy etdi diýdiler, diýmediler. Ne Muhammetjan ahun bähelke diýmedi. Gaýçy boldy diýen gürrüň ol ikisi aýdanak. Fakat Seýfiýe doganla edda etdiler. Olaň öz film berdaýysy bardy, bizde film berdaýymyz bardy. Biz-de diýdik, aýtýançymyzy getir-a diýdik. Ol-da başarman goýdular. Gaýçy boldy diýen gürrüň üç däne munazaraň ikisinde ýok. Ondan soň Gafurjan ýene bir dapba wada Bize biziň elimizden geljek näme? O da biz elimizden geljek şey dostana bähs ederis. Millet aga biziň bilýänimiz şu diýer. Her kim halanyna gider da şeýle dämi? Şuňa bir ehanet gerekýär, şuňa bir töhmet gerekýär, şuňa bir gyýkçyk gerekýär, sadaja gürrüň şu. Aga, seň maksadyň tebligy din näme? O da men tebligy din etdim, men bilýänimi aýtýan. O her kim halany geler da. Oňa näme repti bar? O wagty bir bar ahim, düýn öňem meňe inimiň birden urdy, ýolmaz halýandan, inimiň birden urdy. Hom agam diýdi, hawa, men-ä doga etdim diýdi, hawa, seň aýtýaň nahak bildim, men olaň ine düşjek, inim halanyň diýdim men-de. Sen gözel göwnüň diýdim, git diýdim, düşjek onça, maňa näme diýdi. Biz milleti zor bilen ýola getirip başarmarys-a, ýa milleti tebligat edip hakyny hak görkezip başarmarys. Hudaý Taala hakyň arkasy bolup dur ahym şeýle däl. Ahun aga bäse din-a bäse jeň däl-a diňle indi men men bir bonbany Gafura Ferzin bir mudire peýç Haýyş edýän şo gyzlar galaň hökman men däl bagşa kişi gelsin şo taýda bir iki däne anna oturyp şo ýerde filmerdary etsin halal live goýdurmasaň goýdurmaň weli şo ýüzden gelsin filmerdary etsin bonbany bir medrek dogry dälmi Çeş. Hawa bize de habar ediň Ahun aga şo men haýyşym şu. Göz üstüne çeş. Bolýar. Wessalamu aleýkum we rahmetullah. Ine Ahun aga bagyşla kasy cesaretim ýokdur. Hiç bir ulama da cesaret edilmen men hiç tohin edilmen. Benim salym bardy gelip soradym Ahun aga. Janyň sag bolsun. Bolýar bolýar. Bolýar sag bol. Köp minnetdar. Bolýar bolýar. Pälwan sen gowmyň? Gowy Ahun aga gowma? Elhamdülillah. Ajy sözüňi aýtdyň özüňde bir köke-de. E? Aý ýok men kökede oturmaýyn. Ajy sözüňi aýtdyň. Köke bir mertçiligiň bir mert bolup keplediň, mert boldy eliň köke-de göreýin-dä. Get. Gurbanyň bilen. Hop, bar ele gürrüňler. Gafurjan ýüzüň ak bolsun, kän zatlaň açyklamakdan sebäp bolduň. Hop. Ýa Allah. Tirýek tartmaklyk haram, set derset haram zat, hiç şek ýok. Hop. Hop. Namähreme el bermeklik. Hudaý saklasyn haramdan. Hawa şeýle her kim 20 mysgal gyzyly bolsa, şo mukdar sermaýasy bolsa şo bermeli. Wahhabiýetiň näme agydasy bar? Wahhabiýetiň hakynda men Aga Mehdiýe jawap diýip goýaryn. Inşallah goýaryn, Wahhabiýetiň hakynda goýaýyn. Şoň gulak asaň, bu bir az gürrüň däl. Kän gürrüň. Hop, jezakumullah bu musulmanlygymyza muhabbet etdir. Ylmyň ma aklyň ýok diýipdir. Subhanallah. Hop, Allah saňa towfyk bersin. Inşallah ol talardan da öňüne geçer. Elden gelen edersiň ahyryn. Ýok gardaş, ýalňyş gürrüň. Pygamberimiz ýedi aý, ýedi gün aýda oturan zady ýok. Bula ýalňyş gürrüň. Pygamberimiz şu bir gün oturan zady ýok. Üç güne ijaza beripdir ýöne. Göreýli. Musulman doganlarymyzda kim gelip başarýar? Natanyş natanyş adamlar guraýyn. Birazdan sagat kim getirýär diýmeleri bar. Salam aleyküm. Aleyküm selam we rahmetullahi we berekatuh. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Gowmy halyň? Janyň sagmy? Aýda, sesiň gelýär, aýda. Animat gowy ahun näde galdy? Gowy, gowy, alhamdulillah. Gowmy özüňiz? Ahun näde diýenler şu çadyr ýykma möwritde da. Şuna akylly diýenler. Hawa. E, Emjed ahun Sesiň dogry gelenok Musulman dogan. Sesiň dogry gelmeýär. Çadyr Men sen Çadyr sesim ýykma barýar möwritde ahun diýenler. Birlesi birlesi. Aşakylda da şu mahal üç gün ýykyp belki şuň bir dawasy ýok ki şu mahal. Alo ahun näde? Çadyr diýende şu Sen mahal dur. aýatda çadyr ýykma möwritde sen üç gün ýykmaly diýende şu mahal şeýdemi? Hawa. Waleýkim selam. Sabr et Musulman dogan, sabr et. Oň sesi gelmeýän bolsa men giräýin-dä. Men sowalymy edaýyn-da. Sen soraňa da, seň sesiň gowy gelýär. Sen aýda. Sen aýt. Weza ahun näde ýaň tirýek möwretde oglanlaň bir zat ýazypdyr sen tirýek satma haram diýdiňdä. Hawa şeýle. Hawa. Oňam bir bende barda bu ýaşuly horrak meriz ahwal muňada dükderli aňyr bärle diýipdir sen diýipdir şuny mesref etseň diýipdir ä seň derdiňe derman bolýa diýipdir-de tirýege. Hawa. Oň bendi Huda-da mejbur şony daru-derman eser etmändir, tirýek şire ala derdine derman bolupdyrdam özi çyndan. Dogrudyr. Bolýandyr hawa. Indi şuny sat, wele satýan adam sen haram diýýäňde men şuny gidip özüm-ä ekip bilmeýän. Dogry. Muny daruhanadan-da baryp alyp bilmeýän maňa tirýek ber diýmäne. Hawa hawa. Men ony hetmen bir ýerden tehiýe etmeli bolaryn-a. Oň Indi gürrüňi men şuny baryp bir ýerden Indi men şuny baryp bir ýerden tehiýe etsem, şuny baryp men bir ýerden alsam, o satýan adam-da walla şuň hökmi näme forum? Sen şuny maňa açykladaber. Gardaş, şony satmaklyk her wagtda-da haram. Oňa gürrüň ýok. Indi hom şol adam mesrefini nirden alsyn-a? Indi sen bir zat bada-göde, gürrüň şuň üstünde. Sen bir zat haram diýeňde, älem-jahanda hemme haramdan el çekmesene, gardaş. Şu el çekmeýenden baryp alarsyň, inşallah. Şunda bilýäňmi aýtýan zadymy? Çekmeýän hop nir Ýok, bilýän aýtýan zadyň dogry. Şu ma şo çekmeýän adam nirden alyp getirip satmaly-a? Şo satjak bolsa bele gara şo peýda görmeli bolar-a. Men-de şony aýtýan öweze, şu wagt şerigat bir sen aýtýaň-da, seň soragyň şu, aga falan zat haram bolsa, satýan ýok bolsa bu nirden almaly diýýäň-da. Şerigat bir zady haram, şerigat bir zady haram edende, şony hemme adamlar terk edip batanak, onda-da haramdygy satyp duran bar diýende, şondan almaly bolýar, çärämiz ýok ýa. Belki mejbur da. Şu ha, şu çärämiz ýok, indi şuny açykladan beriň-de, şu çärämiz ýok, indi şu satyp duran adam, şu bende peýda bolsun diýe. O-da indi muny mesligiňe çekseň-ä, ol-a indi mutlaka haram. Hop, jowan oglan mesligine çekýär, keýfine çekýär, bir haram. Indi o bende ki derdime derman bolsun diýip çekip ber-ä ony. Ke derdine-de wagan derman-da bolýar, ýaş ol horrak adam, hop. Öz aralarymyzda-da bar şu gürrüň. Indi men baryp şuny tehiýe etjek bolsam, bir ýerik baryp aljak bolsam, begola sen satmaýan awy, çekmeýän adam-da. Men barýan, Hajy daýy, agam, dost, maňa bir mysgal ýanak tirýek ber, meň bir merizim bar, şoňa gerek diýýän. O-da maňa muft beribilmer. O-da bir ýerden alyp gelýär. Dogry, dogry. Indi şo men arada pul retde bedel bolýar-da. Men-ä ony ennem dädemiň derdine derman bolsun diýip alyp otyryn. Bir hörüm derman satyn alyp otyryn. Indi şuň satmagy nirde haram bolýar? Eger, weze, eger seň aýtýanyň bir adam bolsa o barada, şoň weze haramdan bir zady dawa derman istifade etjek bolsaň, bäş şerti bar. Halaldan derman tapylmaýan bolmaly, halaldan derman tapylmaýan bolmaly, Oňam şony bir mutahassys duktor ýa tebip tejwiz etmeli, endazy derman bolmaly, awal tejribe şodan bol, tejribe şodan bol, tejribe şodan bol, bolum bolmaly we bir-de şol lezzetjöý bolmaly. Bir adam eke seň ýaňky aýtýan adamlaň bar dertli, şol adamlara şuny ýaly haramdan yslanmak diýen ejaza bar. Bula bir gürrüň, ho? Düşdük dämi ştasyny? Bu bir gürrüň. O-da haramdan istifade etjek bolsaň şu şeraýyt bilen ejaza bar. Enda O seň aýtýan satýan adamyň, eger şol adam fakat şundan jim satýan bolsa, başga kim meslegiň satanak, şundan jim satýan bolsa kä görä belli belli dertli adama men berýän ha, başga adama beremak diýse, şol adama halal. Hä. Hawa şeýle. Hä, indi indi boldy. Indi boldy, indi boldy. Gözüge däli. Sag bol, sag bol. Bolýa Allah ýararyň bolsun. Bolýa. Kitap beren ýaly wallahi şe. Hop, Pälwan sen sesiň gelýärmi? Ahun näde gowdana. Alhamdulillah gowy. Sag boluň. Jan garagözüm aýda. Şu diýende çadyr ýykma möwritde-de gürrüň bolup dur diýende üç gün ýykmalyýaňyzlar siz şeýlemi şu Hawa şeýle. Üç günden ezafa saklamaly däl. Hawa hawa. Şuny diýende şu mahal Ahunda-da şu mahal şony üç gün saklap ýykyp gelýärler-de şuny näçe ýyl bäri. Ýok sen bä. Rawaf ýok-da. Bäriň gözde şaýat ýaňky däde saýyrlanda özüňki üç gün ýykan bolsaň. Ýöne şu üç günüň içinde-de Sobhana nahar şam bermek haram. Men aýdamak, mejlis fykyda oturyşdyk, şony aýtmaýarlar. Üç gün dogry aýtýaň, ýuwaş-ýuwaş bolup barýar, korona geldi, ýene bir zat geldi. Ondan soňra-da muny millete-de umumy sözde aýdanlar-da, aýdanlar-da ýok. Şu üç günüň özünde Sobhana nahar şam millete bermeli. Şoň haramlygyň hakyna höküm boldy, şony aýtmaýarlar gynansak. Şu taýsy muşkil. Onuň şu mahal hem aýat maňa-da düşýär-de şeýlemi? Onam şu aýat maňa düşünde men özümden hiç zat harç etdirmeýärler şu mahal gan mende şeýlem. Gelip daşymdan bir baý aga bar, merdimiň özi bar, gelipdem kömek berýär maňa üç gün sat, hamana üç gün satakam meňkini sowýarlar gelip. Şu dogry däl gardaş. Şu diýende seň aýtýan Ýok. Ýok dogry däl. Aýtýan zatlaň assa ýurtun. Ýok gulak assa ahun Jan jan aýda. Seň aýtýan zatlaň aýtýan zatlaň assa ýuwaşdan pyýada bolup barýa şu mahal derhal ha. Inşallah inşallah. Ýöne bir zat bar wede şeň dogry däl diýenim bar. Şu üç günde-de üç günde-de sen bermek. Gözüňe döneň wede şu üç günde-de bar ahym seň daş töweregiň getirip millete iýdirmeklik şo-da dogry däl. Daş töwerek gelip saňa iýdirmeli. Töweregi iýdirmeli diýen gürrüň ýok. A daşdan myhman gelse, onda şo döwürtek hemsaýa dogan-gardaşyňy alyp gitmeli. Ol bir aýra bir gürrüň-dä. Bilýäň, ýüzüň ak bolsun, Taňry ýalkasyn. Inşallah ki ýuwaş-ýuwaş ýola çyr. Her näme bolsa şony ahunäli sen aýtýarlaň şula asly ýuwaşdan pyýada edip barýarlar sen bir azajyk howlukma hel bolar şular. Bolýa bolýa gözüňe Hassasiýet kök etme kän Şola-da bilýär. Sen ondan muňa sen täkit etseň, şeýlemi? Ola-da wada etse, bu bir hili öz hotba-hot açy-da muňa gatyşýar. Men saňa bir kep diýdim diýip, näçe gün jeň etdim, nagat saňa peýam iberip, halalyýet aldym, keýp edip ýatdym men, şeýlemi, bir kefiň üstüne. Dogrudyr, dogrudyr, gözüňe döneýin. Salamat bol. Senden. Sen insany etmeli, şeýlemi? Onam biz höwri biderek zat, her kimden indi bir wejdany bar bolsa, muny halalyýet alar, wejdany bolmasa, öwde bir hesap kitap diýen zat-da bar, höwri gyn zatdyr, şeýlemi? Eşek, Nikolahan gurun şo zat diýýär. Boldy musulman doganym boldy. Höwri gyn zat. Onam muny öňçene hassasiýet kök etmese, oňşarsyňyz nesip bolsa, şeýlemi? Bir resaneýi etme. Gynansakda bolugylla, meňemde däl-de gynansak. Bolugylla. Internetiň gat boldy. Bir resaniýa ýetme oturşarsyňyz nesip bolsa hel bolar nesip bolsa. Bolýa musulman dogan. Bolýa inşallah. Bolar. Onam diýende şu mahal bu jawan oglan awul bir golaý gordan gezip bä şeýlemi? Jan. Bu dawanyň üstünde-de bir ahunly, ahunlaň özi oňşanak falan diýip bula küllen dinden sowlup gitýän-de bar. Meň öz ýanymdan-da şeý diýip sowlup giden Ýa bar. dogrudyr. Onam muňa-da Hudaý meselede bir neferde sowlup gitse muňa ýene-de ýene-de diýen-de siz-de şuňa däm diýen-de men indi ylmym-a ýok kelle öz kelläm bilen diýen nohut ýaly aklym bar kellämde. Ýa inşallah biz elden gelen ýumşaklygymyzy ederis. Ýene bir fezaýy mejazy vurgula bir sorap durka aýtmasaň-da bolanak bilýäňmi? Biz-de mejbur bolup bana orta gelmeli bolýar dagy. Biziň elimizde-de däl dogrusy. Sorap durka. Şony asly men-de aňlap gelýän, şuny asly ýuwaşdan şula pyýada edip gelýärler-ä. Men inçe orundan şu mahaly şeýlem, inçe orunda awal ýedi gün ýykýardylar, indi bäş güne geldi. Bäş günden asly ýuwaşdan üç güne getirjek bolup durlar şuny. Asly ýuwaşdan näme, o gadymy adamlar bar, zatlar bar, olar kemelişip barýar aradan, ýaşly ýetip gelýär. Garaz akyl bat oýlanşýa ýetýä şeýlem. Eý olakan ýaşly adamlarda ýeňme gyn da höwwere. Hä munda ýatyra bar 90 ýaşly şul adama men şu mahal şony näçe ýylyň adamsy şuny düşündirtmek kyn şul adama şu mahal. Bolýa bolýa musulman dogan. Adama şony düşündirtmek kyn. Şeýle şu adamyň göwün degmek kyn da şeýle. Inşallah elden gelen eder. Ahullamyz-da görýär, sen-de görüpsiň. Şuny assa-ýuwaşdan pyýada edip gelýärler. Kän bir hassasiýet köketmeseň gawy bolar. Nesip bolsa. Bolar inşallah bolar. Gözüňe döneýin. Taňry ýalkasyn. Salamat boluň. Boldy sag bol. Bolýa bolýa Allah ýaranyň bolsun. Dogan bir ýagşy niýet adam. Şu gürrüňleň üsti bilen men hem gabul etýän. Ahulla nädip ýa diýip dinden zede bolan-da bolýandyr. Ýöne Hudaýtagala köp şükür, köp düşünýän-de bar-da. Ol hedaýat biziň elimizde musulman dogan. Hedaýat Allatagalaň elinde, men başardygymdan tüýjük bunu aýtjak. Maňa zendigimde iki zat beter muhym. Beter muhym. Bir-ä yhlasym, bir-de ahlagym. Men başarsam Hudaý üçin bolasym gelýär. Hudaý üçin kepläsim gelýär. Umuman-da şy laýwyň da başyna gelmekäm iki rekat nefil namaz okyp, niýetimi dogrulap orta gelýän. Yhlas maňa beter möhüm zat, bir-de ahlak. Men başardymdan hoş ahlak-a boljak bolýan. Bizde näme bar? Don çişim başyp dursa soňra sen adam-da ahyr hak etýär. Hop musulman doganlarym. Hawa talybam bir sagat ýarym da bolup bartda. Bu gije bolar edäýli inşallah taala. Näce? Allah sen nesip etsin inşallah ýene öte koýarys inşallah. Boljak. Allah ýaran bolsun bagyşlap olyň. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.